Salam, hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025 ýylyň 6 fevral hepdeniň çarşamba güni, penşenbe güni bagşlan. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Şu gün men bilen video gepleşe gatnaşýar Koordinasiýon Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döji. Muhammed aga, salam aleykum, hoş geldiňiz. Muhammed aga sesi gitti. Muhammed aga, salam aleykum, hoş geldiňiz. Salam, burada salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şu gün biz ine temamyzyň ady dünýädäki syýasy hadisalaryň Türkmenistana näil täsiri bar. Şu boýunça gurrun edelim. Men dün şu boýunça gurrun etmedim, ýöreýte Muhammed aga garaşdym. Şoň üçin şu gün biz şol dünýä hadisalary bolup geçýär gaty çalt ýagdaýda we şoňa näil reaksiýa bermeli, näil düşünmeli, şol atlar hakynda gurrun ederiz. Muhammed aga, ine gepleşe başlamakak Türkmenistanyň gelen habarlary bar. Şondan başlaýardy. Ondan biz temamyza geçelim. Bolýa. Ine Türkmenistanyň Kerki şäherine hormatly watandaşlar Uçuskov diýilýär-de, ýani yerli polisiýa şäher, Kerki polis departamentining yerli işgäri, polisiýa şäheri Bayram atly 1992-nji ýylda dogulan öz ýani ýaşaýan ýeri Niýazow köçesi, Kerki şäher Kerki Niýazow köçesi 56-njy aý. Özem ak Toyota maşyny bar 96-72 belgili. Şol awtology sürýär şol adam. Şol ýani Bayram diýilýän adam ýanyna Awra diýip bar, iki uçuskov bolup köçeme köçe aýlanýarlar. Niýazow köçesini, beýlek köçelerini köçeme köçe aýlanyp şöyle kwartirant ýani kärindeçiler tutýarlar. Kwartirant bolýanlar tutýarlar. Egerde şo kwartirant bolýanlar 25.000 manat, 25 milyon köne pullu, häzirki pulla 5.000 manat ýa-da $250 ýyllyk pulun tölemese kwartiradan kowdurýarlar. Eger төлese 1 ýyl hiç atýan oklar. Olum hiç. Buların bahanasy näme? Biz günäkär däl, ýokardan Serdar Berdimuhamedowdan başlap, ýani polis ministrinden başlap bizden talap edýär, biz ýokary bermesek bolanok diýip, ýani Serdar Berdimuhamedow we polis ministriniň adyny berip zat kalýar. Inanam. Şoň biz günäkär däl, şeýle bolmasa talap ba, kwartirant bolmaly, bizden talap edýärler. Para vermeden bolanok diýip, ýani bulan bar işi profilaktik etmen, ýani şo ýerde ýaşaýan ýa şo ýerde bir hepçilik, bir dünşe edýänler tutmak däl, ni ertiden başlap, niýede pul gazanp bolýar, kimi talap bolýar. Ünsüň departament, Kerkin departament polisiýanyň ýani yerli uçuskowsy yerli polis işgäri ertiden akşama çelik kimi soýmak, kimi talap bolýar diýip aýlanýar. Ine şuraya bir dünşük bolsa, mysal üçin, ýani bir kwartiraň eýesi, öz kwartirasy bar, ol adamlaryň. Ýani hökümet kwartira däl, öz pulunu alypdyrlar, gurupdyrlar, satyn alypdyrlar. Ine şo kwartiraň arenda beripdirler we şondan şolar, ýani şolar tutup pul alýarlar. Egerde şo real ýagdaý bolsa, polisiň birinji etmeli iş näme? Kanunlaşdyrmaly, gelip kanuny düşünürmeli. Hormatly vatandaşlar, hormatly grajdanin Planiýew. Siz gaty çalt ýagdaýda kanunlaşdyrmaly sizin kärindäçiňizi, ýani kwartirant bolýan adamy kontraktlaşdyrmaly we ony registrasiýa etmeli, ýani häkimlikde registrasiýa etmeli. Ýa nalogu inspeksiýada kontraktyny registrasiýa etmeli. Garar şulary kanun ýoluna goýmaly, kanun ýoluna ýani eltmeli. Bulan borjy, şoňa profilaktika diýilýär. Ýani bilmeýän adamlara kömek edip kanunçylyga salmaly. Bular bolsa bara bir kanunçylyk bolsa administrativ bardyr. Bular tutup bulardan ofitsialna talap zat kalýar. Ine men Türkmenistanyň polis ministriniň ýolbaşyna ýüzlenýän ministrine. Siz kanun bozucu polis gullugymy ýa kanun goýucu, konstitusiýa hormat edici polis bölümi. Sizin işgäriniz, men dün aýtdym,
Ine Göktepe'de 6-njy ajalyň başlygy adam öldürýär. Şonu ölür ýaly diýär. Ine Kerkide başga bir ýanky mysal, şo ýerde bul adam ertiden akşama çelli Toyota minip talap ýör adamlar. Ofitsialny talap. Özem sizin adyňyzy berýär. Sizin halk öňüne jogap beriň şuňa. Siz kim? Talamak polis ministrligi ýa-da siz hakyky konstitusiýaň esasyna konstitusiýa hormat goýup, konstitusiýany ýöredýän gulluk ýanky hak, hukuk, kanunlar gorayan gullukmy siz? Ine şoňa jogap beriň. Egerde şol adam bayram diýen ýanky uçuskowyny tutup jezasy görmeseňiz, onu siz talamaçylyk gurumy bolýar. Eger men alýan bolsam, şo ýerde isteniň adam kwartirant nimesi prokurory beriň, 5 minutda tapýar. Kimden zat gapdyr, näme çapdyr, 5 minutda tapýar. 6-njy adely beriň, 5 minutda tapýar. Şo uçuskowy näme etdi? Eger men yalan aýan bolsam, Kerkin ýaşaýjylar jaňydy bidar etdi, çykyş etberdi, çykyş etber, muradagy ýykdy bu adam, ýykdy diýip Toyota Corolla minip gelip pul ýygnap ýör adamlar. Men size bunu aýdyn, biz şu zatlary aýtmasak, siz şäher köçe talap, eýýem şo köçeňizi privatizasiýa edersiniz. Ine bayram diýilýän şo köçeni privatizasiýa etdi. Gidip nalog ýygnap gaýdýar. Bize Gurban bilen Serdar maşenik diýip ýör, kezzap, akasy olur kezzap diýär ekeni. Sizin hemmeňiz kezzap. Uludun beter talap ýördiňiz halky. Näme Gurban Serdar Berdimuhamedow gidip Kerkide talýarmy? Ýok, sizin işgäriniz talýar. Bütün Türkmenistan şeýle. Hani sizin barlygyňyz? Hani sizin içki komissiýaňyz, içki barlyk? Sizin ministeriýasyňyzda ýürüýdi, внутренняя безопасность boýunça barlyk. Hani? Ine faktor okudum. Dün Aman Şarif, ýanky Çar Amanowyň ýegeni 6-njy adelyň adely işleýär. Adam öldürýär. Şu gün Kerkide görkezýär. O bayram kezzap halktan talamaçylyk pul ýygnap ýör. Inni ondan kim Türkmenistany masgar edýär? DVT Halk Hareketi, Muhammed Döweci aktivistlermi? Ya da siz bütün dünya ýanky haramçylyk bütün dünya tanadýan ýerdiňiz. Türkmenistanyň gelip Fransa jaňa diýýär şuny. Utunan olmaýdy. Näme ýaýdy? Indi polis bölüm diýmeler. Halky talyan polis bölüm diýmeli. Ýani hak hukuk gorayan guruma däl, hak hukuklar bolýan halky talyan guruma diýmeli. Şoňa bar ýaňyz. Gurban Guly milli liderden Gulam adyny aldy. Siz hem şol ady alyp durdyňyz ýa-da. Ine şol ýaly arkasyna egerde prokuror, ýokary işgär bolsa, ol adamlar elleno bolýar diýe. Ýöne arkasyna ol görgüli işläp gazanyp kwartira alyp şonam arenda baryp şondan alyp şoňa ýaşaýan bolsa, ondan tarap pul alýar. Şeýdip pul bara öz aýlygyny ýanky köçelerden ýygnap ýör. Öz maşynyň puluny köçelerden ýygnap ýör. Maskarçylyk diýär şu polis üçin. Niýe başlatdylar? Haýsy döwletde başlatdylar? Aýdyn Amerikada barmy? Ýok. Ýewropada barmy? Ýok. Demokrat Koreýada barmy? Ýok. Niýe bar? Türkmenistanda bar. Gazakystan etgör suwda kirip sen kulum çykarýar. Özbekistan etgör basarlar. Türkmenistanyň aýdýat faktlar getirýär. Bu haramzady minister hiç zat bilmän otyr. Ýanky ýüzü padoş. Ýüzüne tüýkürse on ýüzüne tüpürýär. Serdar Berdimuhamedow, Gurban Berdimuhamedow, olar kezzap, uly maştaply kezzap. Siz bolsa halky talyan kezzap. Olar halkyň tebi gaýyklaryna bolýar, olar siz hem halky talap öldürün talyan. Biz egerde adalatlyk tapmasak, ilmide yaranmal bolýar. Sizden özümüzi gorar ýaly. Sizden konstitusiýany gorar ýaly. Düşünüň dogry. Ine şu ýaly Muhammed ağa täzelik geldi. Şuňa özüm Men bir kagyd aýdyn şu hakynda murada. aýdym. Men birinji aýtjakdadım ol polisiýa işgäri ýaman daýaw eken. Arasda ekenim diýip boljak diýip aýdypdyr hakykaty. Men ýygnap bermedim, men şu adyry bilemek, men şu ýokaryk bermeli. Şol terdara bar ýa şu pulla diýip da hakykat aýdypdy. Watandaşlar, aha şu biziň aýtýanymyz. Biz şu watan töýenimiz üçin
Biz adamları öz imanını, vicdanını öwürmek için şu gurrunlar etýär. Bir polisiýa halkın içinde kanunu yerine getirmek borcu var. Kanunçylygy, düzgünlügi teretmek, şonu gorumakluk şon gönü öz abýazymyzdy. Şolum şu işleyen yerine dastoyna aylyk almaly, filoga hormata münasip bolmaly adam. Ýöne bizim ýurdumyzda bir haramzada tohum bizim halkymyzy mecbur etýär ogurlyk etmäne. Yani vicdandan, dinden, namusdan geçmeye mecbur etýär. Şu zat dine o polisiýede doktoram şeyle näçe ýyl okapdyr, profesiýa alypdyr. Indi öz maşgalasyny kazanmak için kesel adamları öldürme derejesine yetirip eger pul vermesi ölmegine de razı bolup şolardan pul aljak bolýar. Deski saatte çağalar vurýarly, ýençýärli eje kakalarından pul aljak bol. Saldatları iyilin çağalarını vurup, yencip, mahim etýärler ta eje kakaları şu ofitserlere pul verer. Yurtdan çıkacak bolsan çağasyny leçit etmäge daşar ýurda ekitjek bolýar. Şu pul vermese çağan näme bolsa şo bolsun karamdadylar puluňyzy berin diýip şolardan her karamdadyçylyk bilen pul aljak bolýar. Eğer şu bizim hemme halkymyzy binamysçylyga, vicdanlyga, bidintiliğe getiren zatlar häkişi. Şol için şu sistemany, şu haramzadalara ayırmasak hiç vakt bizim halkymyz ne beheşte gidip biler, ne arasal vicdanly yaşap biler, ne öz maşgalasyny düzeldip bilerler, ne öz ýurdun düzeldip bilerler. Şol için biz şu haramzadalardan dinmeli. Bolny Murad ağa men aýtjak. Murad ağa? Vatandaşlar bizim ýurdumyzyň ýagdaýy şu. Başla. Sağ olun Muhammed ağa, pikiriňiz üçin biz efir dowam edeli. Hormatly watandaşlar, men size bir näçe video görkezdiň, ondan soň Muhammed ağa bilen biz şu videolara ýa-ni jogap bereriz, kommentariýamy bereriz. Ine mysal üçin birinji video. Bir minut. Ine men görkezdiň birinji video. Ine Muhammed ağa ünslerim şuňa. Госдепартамент США считает Туркменистан рискованным для иностранных инвесторов. Ягни Госдепартамент yürütü her yıl Gosdepartament dediği Amerikan Daşa İşler Ministerleri. Bular düýpli işliyor. Her yıl bular daklat çıkarıyor. Şu daklatda şular aýdýar. Ine şu döwletde şurýaly, bu döwletde burýaly, bu döwlet beýle diýip ýa-ni analiz edýärler. Ýagni halkara konwensiýalary alyp bir eline, halkara deklarasiýany alyp adam haklaryny gorayan deklarasiýany, adam haklaryny we siyasi haklaryny gorayan ikinji deklarasiýany eline alyp hemme döwletler deňişdirýärler. Türkmenistan iň zulüm döwletleriniň arasynda we şular şeýle tasdiklama berýärler. Türkmenistany maýa goýmak riskowany. Näme riskowany? Ine ýangyny taýla getirdik. Bir öýüne urunmadyk uçuskowy, pul berip işe giren bayram atly kerkin uçuskowysy. Ýa-ni ýaşaýan ýerini aýtdyk, maşin sürýän maşyny aýtdyk, departament aýtdyk. Şuraya adam gidip adamlara talya pikir etmen ol adamlar imtim yapın kapıda yani kapıyı yap oturlar. Maňa jaň edýär, Muhammed ağa jaň edýär, beýleki aktivistlere Adatlyk radio oňa habar ýetýär, bizim hatlar ýazyp şol suwtlary olar suwtnama berýärler. Foto video berjek diýip durlar şol adamy. Şeýle bir ýanky jany diýipdir, bir topar adam. Murad ağa suratdan, fotodan iýerjegini ýüregi düşdi, bu biz ýa basýar, ýa basıp alýar, ya biz bunu ýok etmesek biz ýaşa bilemdik diýip aýdýarlar. Ine şu ýaldatlar bütün dünýäň gurumaly ýa-ni Gosdarstw departamenti, Daşa işler ministri Amerikan rezüme çykarýar, ýöňe daklady edýär. Türkmenistany maýa goýmak apasny, howply ýitirersiň sebäbi kanun ýören. Kanun ýören. Çaramanowyň ýegeni adamlar öldürüp ber Göktepe'de. Bu tarafta Kerki Türkmenistan o başyna bayram atly Avra ikisi uçuskow bolup adamlardan talap pul ýygnap berýärler.
Biz diňe 2 tan polisiýasky gurun etdik. 14.500 tan polisiýasky bar. Her polisiýaskiň haramzadaçylygy, ýani kezzapçylygy alsaň, onu diňe Amerikan departamentden bütün guramalar Türkmenistany kanun bozulýar diýip ýazarlar da, elbetde ýazarlar. Ine men size başga mysal getireyim Muhammed ağa. Ine şular dakladından görkezýän. Ine serdiň. Şul daklat Amerikan daklady. Ine Amerikan departamenti, ýani Daşary işler ministrligi ine şurada daklat. Şu daklatda Türkmenistan hakynda ýazýar. Hemme bolup geçen zatlar ýazýar. Ine şuny näme Muhammed ağa ýazýarmy? Ya Murat Gurbanow ýazýarmy? Ya da döwlet aktivistleri ýazýarmy? Amerikan öz şu daklatda ýazýar. Bizim içindäki istoşniklerimize göre, ýagny içinde şul Amerika işleyen adamlar bardy, habarlar berýär. Vatan satana olur. Şolardan soňra ýa-da pasolstva işi şol. O pasolsaň işi şol. Material ýygnýa, şu materialyň esasynda da ýanky şu maglumatlar bolýar. Onu men ýygna bilen, Muhammed ağa ýygna bilen, ine bolup geçen zat. Pikir etmeň Türkmenistan ýapyk, hiç zat görünok. Gerek bolsa Sputnikden gurmalyň näme edýänini görýärler olar. Şol ýaly olur gaty ösen döwlet. Ýanky iksan polisiýaski ol kerkede adamlaryň pul alýar, ay hiç kim iş tap bilnok. Men Toyota aldım, onu aldım, bunu aldım diýip halky talap ýör. Bilmez öýdýäňizmi şol zatlary? Indi öňküýärler bilinýär. Sen Türkmenistany ýanky betonun stenkada hemerle bilinýär. Gaty çalp bilinýär. Gerek bolsa Sputnik Türkmenistanyň üstüne saklarlar bilerler. Oýnatmaýan bu zatlara. Kanun bozulşy oýnatmaýan. Indi men size bir ýene bir korrupsiýany aýdaýyn, hormatly watandaşlar. Özüňiz berersiňiz. Ine şu daklady özüňiz okap bilersiňiz. Şu daklat Amerikan Daşary işler ministriniň saýtyna ine goýulýar. Näderdim? Özüňiz girersiňiz. Şu videoň aşagyna men şu sırkany goýdum, isteni adam görüp biler. Başga bir maglumat aýdaýyn, Muhammed ağa şakir şu maglumat. Şun kunna любой biznesmen Türkmenistana gelen, absolutno любой. Maşennik däl, ýani hiç zady ýok, hemme zady ba, uly biznesmen, kiçi biznesmen, любой adam Türkmenistana gelse, aparat, ýani prezident diýwarynyň adamlary Ferdar Berdimuhammedow bilen duşuşturýarlar. Onu da 50.000'den 100.000 dolar çelli para alýarlar. Unutmaýaryn. Bir maşennik, on firma açyp ýani ılgak gelýär, Türkmenistan talamak üçin tapawy ýok. 50.000'den 100.000 dolar çelli berýär. Saňa hemme zatdan taýýarlyk prezidente salyp gol çekdirýär. Duşmak üçin birinji duşmak, şo birinji puly 50.000'den 100.000 dolar çelli. Kim edýär? Aparat prezidenti. Bir de Muhammed ağa mundan talap edýär, sen o korrupsiýaga karşı haçan uğraşjak? Öz oturýan ýerinden bir 10 metr aralykda aparat prezidenti oturýar. Şo ýerden pul alyp, şuňa adam etdiýärler. Näme bilen okdur edýäňim, ýa doýasyny alan okdur edýäňim. Muňa näme diýjek? Biz menler jaňa dep aýdýar. Muňa näme diýjek? Muhammed ağa, berin kommentariýa şuňa. Burada o 32 ýyllap şeýtirip ýaşap gelýär. O belli bir zat. Hemme kişi belli. Hiç kim şoňa Türkmenistanda şeki şopasy ýok. Ýöne Türkmenistanly bilmeli şuny. Şol biznesmen 50.000 dolary öz jüzünden berene. Ol şu islendik Türkmenistanly biznes etjek bolsa, şu 50.000 dolar derek 10 milyon dolar peýda bolýar. Şol üçin hem 50.000 dolardan geçýär. Bu haramzadaly şeýtdir, Türkmenistany satýarlar. Prямо satýarlar Türkmenistany. Men bir dostum vardı, Aşgabat şäheriniň häkimi boldy, neme diýip, täşrif diýip. Kakajan täşrifde beýlek täşrif, Aşgabat oteliniň başlarynda da o neme proletarskiy etrabyň häkimi boldy. Şol diýe, Muhammed men seyfimde diýe hökmen 100 milyon durmaly diýe pul. Men hem şunu ýaşulardan almaly, biznesmenlerden, indi biznesmenlerden polisiýa alýar, prokuror alýar, şäher häkimleri alýar. Bula da gidip alýar. Häkimler de gidip alýar. Eger diýe men şo pul durmasa diýe, birden prezident bir çäre geçirjek bolsa ýa bir mihman gelse diýe, men ýolla baýdak näme etmeli, ýene bedemeli şo. Şoňa pul ýok, budjet ýok. Şonu men şundan bermeli.
Bula budjetin pullarını hemme bu haramzadalı özler alıyor. Hakimlere mecbur etiyerler. Bar nereden taptın şondan taptı ya. Tans topori yine burada değil mi? Hükmen şu bolamırlı ya. Nalı işte taklayanmış. Bana korketdi şunu. En diye bizim yağdayım. Bu haramzadalı yurdu şeyittir. Şu dereceye getirdiler. Bütün bizim baylığımızı dargattılar. Hadirem dargadı otilla. Halkımızı binamız, vicdan, dinsiz ettiler. Ahlaktan çıkardılar. Halkımızı dünyanın yüzünde kösep yönle. Çağalar köse yerle. Spesyalistleri haret yerle. Binamız bir vicdan et yerle. Şeytlerden bizim hem bağlamız şu nesilin 32 yılla bizim halkımızın, bizim ata babalarımızdan gelen mirasımızı dargatıp böyle. Şunun için şuna seyretme hiç de demeyen adam binamız. Vatansız, binamız, şerefsiz, bir vicdan adam. Doğru. Muhammed ağa, yine bizim efirimizde yürüytü Serdar Berdimuhammed koşuluyor. Şuna bir söz verir. Yine birinci soru. Sizin aparat prezidentindeki alyan pulunuz bir kanun şuna ne siz yankı cevap verecek. Gelin şunu dinleyin. Neyeme diye şunu adam. Prezident saylovlarda halkın setlerini oğurlan kezzap kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovyet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıverin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları mukaddes ve ak yürekli hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya ehli gücümü ve okuyumu Türkmen halkının ağzı birliğini onun parahat durmuşunu korumak için bahşetmeye Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyor. Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme kasam ediyor. İnni aydın aparat prezidenttaki adamlar pul alıp Serdar bilen duşturup şoňa da dolan berýärler. Serdar Berdimuhamedov siz birinci özüňizden başlamaly. Özüňiz zat alman durmaly, para almaly. Onsoň aparat prezident ýa el ýeterlik ýerini düzeltmeli. Onsoň kabinet ministri. Onsoň polis şu kabinet ministri her ministra zadany bermeli. Ýa-ni nemen durmaly. Şey yokurdan aşağı gitmeli. Siz özüňizden başlamaly. Yalançylap bir aýdan zadyňyzy dinlese şol sizin diýen Türkmenistan'da yaşatymdy gelýär. Ýöne Türkmenistan'a sersen yaşatyn gelme oýdy. Terk edip gidesin gelýär. Hormatly vatandaşlar, ýazyn kommentariýada öz pikirlerinizi, siz näme pikir edýäňiz? Şu Serdar Berdimuhamedov şuraya kasam aýdyp, zat galyp öz aparat prezidenti bilen öz jüwetine zat galýan adam dogry herket edýän bolmaly şo zatlar. Şo zatlar bolany bizim döwletimiz barmy ýa döwlet ýokmy? Bu diňe kezzap hökümet, kezzapçylyk bize alyp etmäge aňyrda dursun. Öz organlary bilen biz talap ýör. Dogrymy şo zatlar? Ýazyn kommentariýada. Muhammed ağa, indi ýeni bir tema bar. Bizim ýanky temamyza bagyşlanan ine biz Ramazan aýyna adamlara çık diýär, meçitler hökman barmaly. Hökman Ramazan aýy ýanky bayram aýyna barıp şo ýerde köplüğümüzi görkezmeli we şo ýerde bolmaly zatlar biz aýratyn aýdar diýip ýanky adamlar şo ýere çağırş edýär. Indi ümitlerim. Men bir dokument görkezeyim. Şuňa ýanky pardon. Ümitlerim. Şol ýanky annual report siz angiçe menen gowulýaňyz 2024-nji ýylyň dine hormat goýuşma boýunça 2024-nji ýylyň ýanky analiz edip ine ýürütülüşdirilen bir gurama bar. Halkar gurama Amerikada. Şo gurama rezüme çykarýar.
Şo gurun rezüme çıkarya. Ine şo yerde Türkmenistan iň ýanky agyr döwlet. Din tarapdan adama hormat ýok. Din üçin adamlar tutup narkotik atıp eýdip basýarlar, öldürýärler. Din üçin adamlary ýanky helak edýärler diýip ofitsialna tek ýanky tasdiklady. Ine şul report Muhammed ağa men size ýeren okap bilersiňiz. Ine şunu görseň, görseňiz ine Gaýdyn Türkmenistany göreli. Ine şu karta serdim. Şu ýerde gyzyl renkli ýanky neme bolsa men häzir ulandyp göreýin şunu. Ulandyp bilermi? Ýa ulandyp bilemok. Ine şu gyzyl renkli döwletler iň ýanky din tarapdan adamlara düýünden hormaty ýokdugy we şu döwletleri ýa sansa salmaly ýa-da ýanky gaty kontroly almaly diýilip karar çıkarıldı. Şul sadece döwletler azıcık ýagdaý gowrak galan döwletlerde din meselesi ýanky gowy din üstünlik dinine alyp barp bolýar, dinine ýanky hormat goýulýar we şu dine diýen üçin sen tutup basan oklar. Ine ünsüren country of particular concern. Ine iň erwet ýagdaýdaky döwletler ine gyzyl renkli. Afganistan, Azerbaycan, Burma, Çin, Kuba, Eritreya, o Afrika iň bir erwet döwlet. India, İran, Nikaragua, Nigeriya, Severna Koreya, Pakistan, Rossiya, Saudiya Arabiya, Tacikistan, Türkmenistan, Vietnam. O zaman şu ýerde aşağı düşdüm Türkmenistan boýunça zaklучение var. Дословно ýanky aýdylýar Türkmenistan näme? Indoneziya, ine aňarak istem, Malaiziya, Türkiye, Özbekistan, ine de Türkmenistan. Pardon. Siriya, Türkiye, Özbekistan. Ine şu Türkmenistan. Şu Türkmenistan häzirden Türkiye, Özbekistan. Olar gowy döwletler, erwet döwletler söýdeli. Yo, şol Türkmenistan şu ýerde bolmaly, bir minut. Men ýöýte belläp amalymda. Özbekistan, Türkiye, ine Türkmenistan şol. Tak. Case. Siriya, Türkiye, Özbekistan. Bir geçtik bu ikinci döwletler, bir minut. Birinci agyr döwletler. Ine şu ýerde gyzyldan Aljeria, ine Vietnam, ine Türkmenistan. Gyzyl diýdigi ýanky din tarapdan iň agyr ýagdaýlary. Men size türkmençe okap berýän, ine şunu soňunda rezüme berýärler ine. Keyf rezüme näme etmeli? Men size okap berýän rezümesini men terjime etdim ýörüýte. Häzir bir minut. Garad USCIRF Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hökümetine maslahat berýär. Türkmen birinji şu gurama näme diýdi men size düşündirýin. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Halkara Dini Erkinlik Komissiýasy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetiniň döwlet departamentiniň aýry garaşdy öz-özüni dolundurýan geňeş guramasy. Kongres tarapyndan iki taraplaryň esasy dördülen komissiýa dünýädäki dini adatlyklary hormat goýulýar we prezidente, döwlet sekretaryna we kongrese siýasat tekliplerini berýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Halkara Dini Erkinlik 2024-nji ýylda dünýäniň dürli ýurtlaryna raýatdan dini adatlyklara bolan hukuklar babatyna ýagdaý barada soňky ýyllyk hasabatyny taýýarlady we Amerikan hökümetine bir näçe teklipler berdi. Ine şu teklipler berdi. Ünsüren şu ýerde. Türkmenistan hökmünde täzeden berilen aýratyn alada edýär, ýani dini boýunça gödek hereket etmek üçin edýär. Raýatdan din adaty hukuklaryny ziyanly bozulmagy, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna girmegini çäklendirmek we emlaklerini doňdurmak üçin jogapkar döwlet edaralaryna we işgärlerine garşy gönükdiren sanksiýalar girizmek.
Näme ýa şul komissiýa teklip edýär öz hökümetine. Sebäbi hem senatın, kongresiň we hem ýerine ýetiriş hökümetiň tarapyndan komissiýa dördürilip, şolar näme diýär? Türkmenistanyň hak hukuklar, dinçilik bozulýar we şonu bozýan adamlar ministrleriň atlaryny tapyp, şolar sanksiýa we Amerika girmek gadagan we dünýäde näme emlaklar bolsa doňdurulmaly diýip aýdylýar. Şoň üçin ine hormatly watandaşlar, dindarlar, Türkmenistanyna din boýunça kanunyň hereketiniz bolsa, gün Amerikan ýa-ni pasolşalygyna haty berýäňiz, islendik dille şolar terjime edip, şol adama garşy siz aýdýaňyz kim sizin nemäňiz bozýar, kimiň tarapyndan bozulýar, şol adama garşy sanksiýa Türkmenistanyna ýa-ni jogapkar adama sanksiýa ýerler. Prezident bolsun, içerişde ministri bolsun, MHM gullugyň ýolbaşçysy bolsun, eger MHM işgär bolsa, onu MHM gullugyň ýolbaşçysyna ýa-ni sanksiýa ýerler. İşgäri bilen. Ne şul gaty wajyp dokument, şoň ünsüriň ine Türkmenistanyň sanksiýalar näme giýilmeli. Ya bize verin, bir yazar ya da gün Amerikan pasolşalygyna ýazyn. Ine men şu çykyşymda men telefonum, WhatsApp nomerym we Telegram adresim görnýändir. Istendik wagt habarlaşyp bilersiňiz. Şu material boýunça. İkinci, ýa-ni çykarylan netijem ikinji nemeti bölügi. Raýatlaryň din azatlygy hukugyny gödök we ýygyderli bozmagy sebäpli Türkmenistany aýratyn alada döredýän ýurtlar kategoriýasyna salmaly. Dini azatlygyň iň gödök bozulmagy üçin ýurtda berilýän hukuksyzlyk goldawyny çäklendirmeli. Raýatlaryň din azatlygy hukuklarynyň ziýanly bozulmagy, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna girmegini çäklendirmek we emlaklaryny doňdurmak üçin jogapkar döwlet edaralaryna we işgärlerine karşı gönükdirilen sanksiýalara girilmek. Türkmenistan hökümeti alternatif raýat gullugyny girizmegine we dini inancı boýunça harby gullukdan ýüz öwrýänleri, din sebäplere göre harby gullukdan ýüz öwrýänlere jinaýat jogapkarçylygy besetmegi talap edin diýip, ýa-ni öz hökümlerinde hökümetem hat üstünne Türkmenistanyň ýa-ni hökümetinden talap edýär şol hatlary. Indi söýerim, haçan telewizorda Amerikan Birleşen Ştatlary bilen ýa-ni ilçihanyň ýolbaşçysy bilen Raşid Merýedow duşdy diýseler, ine şol ýaly kongresiň tekliplerini talap edýän ýa-ni talaplaryny geçirip şoňa gol çekdirip aldym diýip şondan ýa-ni sorag edilýär. Şoň üçin pikir etmeň, men Türkmenistanyň kanunlaryny Türkmenistan hökümeti bozýar, men hiç kim kömek edýär. Ine men size görkezdim dokumenti, şuny ýürütürüşden din komissiýada Amerikada ýa-ni netije çykardy, öz hökmüne berdi, öz hökümedem Türkmenistanyň batışlary edýär. Sizin faktyňyz şu batışlara gowy efektiwne bolýar we sizi goraýar şoň üstünden. Muhammed ağa, şoňa da siz bir kommentary berseňiz. Murada göde yaman gowdadyň üstüne durup geçdiňde. Şurada iki zat bar bellemeliler. Biri wa bir topar dinni ütkötýär, başga dillere nemetýärler. Şu köplenç ýanky döwletleriň içinde, meselen İranna İslamdan öwrülip başga dine geçýärler we Hristiýan bolýarlar. Meselen şolary gaty tutýarlar, şolary türmäge batýarlar. Türkmenistanyň nitolko bi. Türkmenistanyň hakyky musulmanlara da öz meçitleriniň amamyny saýlamaga, sakkol goýmaga, namaz okumaga, ruza tutmaga şoňa päsgilçilik berdi. Bir min etýän cinayetleri bir öz dininiň garşyna da etýär. Şol üçin Türkmenistany gerek galanda şu akymny gurrun etjek bolsak, bu haramzadalar biziň dindarlarymyzyň yerine de hakyky moğlulyň yerine de alkaş, binamyz, biwejdan, dinsiz adamlary meçitlerde oturdup öz kitaplaryny okutýarlar. Şu bize utanç. Şu Türkmenlere utanç. Biz öz dindarlarymyzy, öz dinimizi gorap bilemdik. Öz dini faraizimizi yerine getirmek hakyny gorap bilemdik. Şu biz Türkmenlere utanç. Burada men bollum. Şoň üçin watandaşlar dini faraizini yerine getirmek hiç bir döwletiň haky ýok.
Hatta sen başka dine nimetsegen bütün dünyada şonu oluyor. Sebebi din azatçılığı adamın hayfı dine uymağını, ananmağını ol dine ölçüp biliyor. Şu bir haktır. Huday taraftan, adamlar taraftan, devletli taraftan adamlara verilir. Şonu neçe adamlar başka dine üyen deyip şolara azar verecek olsadı. Şol özü istoşnik biz parayadak bolya, özü istoşnik uruş bolup bilye, şol adam özü yurdun ösüne ulu pesgil döret bilye. Şol çiğnen dünyada şu karara gelyenle her kim neme dine uysa şolara zat değilmeli, şolara azatlık döretmeli, şola öz feraiz-i dininin yerine getirir yani. Burada Doğru diýen Muhammed ağa. İllik material serderin Muhammed ağa ondan komentariýa başlanyň. Men häzir günü TikTok'da çykaýyn. TikTok'da da bizi görür ýaly edin. Ene hormatly watandaşlar, bizim TikTok kanalymyza da gelin. Häzir şo ýerde de efir gider. Bir paylaşyn şu efiri. Tak. Bundan gidýär efir, ikisinden gidýär efir. Ine hormatly watandaşlar. Biz häzir YouTube'da efir alyp barýar. Türkmenistanyna dini batışlara, dine garşy batışlar boýunça biz gurgun edýär we men ýalňyza material okudum. Ýa-ni ýürüýtülüşdirilen Amerikanyň Kongresiň komisiýasy bilen ýerine ýetirişik hökümetiň komisiýa, ýa-ni şoň adamlar bilen komisiýa edildi. Şo komisiýanyň beren bir her ýyllyk daklady bar. Şo dakladyna 2024-nji ýylda Türkmenistan dini batışlar edýär we gyzyl ýa-ni döwlet diýip hasap edilýär we şo ýerde kontrol almaly, hukuklar, kanunlar bozulýar, dinçilik diýip ýa-ni aýdyryp geçilýär we egerde jogapkärçilikli bir minister ýa-da işgär, hökümet işgäri bolsa, şoňa garşy sanksiýa ýa-ni geçirmeli we şoňa garşy ýa-ni hemme emlaklaryny bütün dünýäde dondurmaly we Amerika giýmeni gadagan etmeli diýip ýa-ni aýdyrly. Biz şu barada gurgun etdik, men dokumentler okudum, YouTube'a girseniz görüp bilersiniz. Indi Muhammed ağa, yeni bir material okudayın. Yine Kanada'da bolup geçen material, bizimle bütün dünya haberlerini geçeli. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly, Trump işe başlaganına birinci günlerden başlap, yani Kanada, Meksika, Panama sanksiýa girdi ve Xitay sanksiýa girdi. Derrew 25% ýalňyşmasam 20% Kanada, 10% sesiniz geldi Muhammed ağa? 25. Neft, 25% gaz, neme boýunça, energetika boýunça 10% girdi. Awo. 25% Kanada, 25% men bilemok näçe Meksika. Ondan Panama, ondan yeni bir näçe döwletler we Kitay 10% geldi. Indi gelenden aýtdy, siz belgili bize ýa-ni men taks galdyrýan iki döwletleriň arasynda gatnaşykda tamojen taks galdyrýan diýip aýtdy. Derrew hökümet öz reaksiýasyny berdi, halk hökümeti seretmän öz reaksiýasyny berdi. Ine haçan halk öz reaksiýasyny berende diýmek şo döwletde jemgyýet bar. Diýmek şo döwlet hökümeti baglaýan halky özü ýa-ni öz pikirini aýdýar, öz haklaryny gorýar, öz haklaryny hökümetinden talap edýär. Ünsörün ine diýete Derrew ýa-ni premier minister Kanadadan çykyş etdi. Men neme diýdi? Men şoň bir video atamma. Men gaty neme diýen ýa kyn görýän şu zatlary biz sizin bilen Afganistanyna bile uruşduk bir hatarda. Biz Irakda bile uruşduk. Biz bir topor problemler bile çözdük. Amerika bilen Kanadaň arasynda bir topor gatnaşyklar bar. O gatnaşyklar ýyllar boýunça ýa-ni berkleşip gelýärdi. Ýöne şu gün biz arkamyzdan çogurlanýar boldy. Biz şol sansyny eşitdik. Biz gaty ynanýar şu zatlara we biz Amerikan halkyny söýýär, gowurýar. Biz öz tarapymyzdan hem 25% ýa-ni tölü galdyrmaly bolýar diýip ýa-ni birinji minister Kanadadan çykyş edip aýtdy. We şo ýerde şuň çykyşyna garamazdan bütün dünýä bollap başlady Kanadany. Bolmasa Amerika bir güýçlü bolar. We şo wagtda ýa-ni Kanadaň halky çykyş edip ýa-ni sabotaj edýär. Sabotaj diýmek
bir daha da karşılığını görmek. Şular Amerikan haritleri almalılar, diňe Kanada haritlerini almalı, öz öndürücü firmaları, öz firma ýaşaýjylaryny gollap, şoň haritlerini satyn alyp, diňe şoň haritlerini satyn alýarlar. Meksikada şeýle, Kanadada şeýle, şuraya sabotaj, halky sabotaj edip görüş başlady. Bir topar Amerikan kompaniýalarynyň gidiş gaçdy. Akçylar gaçdy. Trump gorkup başlady. Derrew 24 sagatda birinji ministrden gürleşip bolýa, ýene bir aýlyk şul dagawar bir aýlyk men saklayan bir aýdan soň görür. Elbetde birinji ministr, Kanadaň birinji ministri neme Trudeau. serketleri berkitmek üçin şundan 1 ýyl, 2 ýyl çeken dokumentlerini yerine ýetirip başlady. Olan bir gowalamak ýöne bir üýtgeşik bir basylmatda ýeňdi diýip hatap edilýär bütün dünýäde. Ine gelin seredeliň Kanadaň halky nähili Trump'ın bir ul döwletiň Amerikan prezidentine näme jogap berýär? Ünsörüň. Pardon, bu da ine inlik video. Ine şul. Tak, bir minut. Bulum değil, ine şul. Köçe çıkıp, produktlarını sabotaj edip, köçelerde baydaklar kaldırıp, Amerika'da olsa biz dakansa durýak diýip götürýär. Yeni bir video var. Bu başka video. Bolya. Muhammed ağa, indi sizden komentariýa garaşýar. Kanada bilen Amerika arasyndaky targowy wayna diýär-de, ekonomik güreşde, ekonomik harit aýlanyş güreşimi, şu güreşe näme Kanada reaksiýa berdi? Siziň pikirinizçe we Kanadaň hökümet näme reaksiýa berdi? Burada birinci sen üns veren tarafın var da halk ayağa kalady. Halk reaksiya görkeden. Şol giyinden berde göze görünne. Yani hem TikTok'ta hem dışarıda hem de hatta Kanada'n bayrağını alıp Amerikanski tavarı baykot ettiler. Halkın ödü eyyem. Onun devletin yol başçıları eyyem reaksiya görüp başladılar. Bula da kurumoçuluklu reaksiya görüp başladılar. Hemen Amerika veren çaresinin karşısında çare görüp başladılar. Ontario Premier Ministeri Elon Musk bilen çeken dogovorunu televizyonuna ona gelip yırttı. Ne dedi dedim bayım. Amerika gerek bize. Bitti de gerek sizden bir de gerek. Yoksa Amerika bilen Kanada'dan fügde aragatlaşı trilyon dolar. Gözüne getirnäçe hemen atla birine gelip bu. Şol için Amerika'da şunu attın diyen çekke hem Kanada diyen çekke. Derrol devlet kurumoçuluklu çare görüp başladı. Bir ikinci tarafı. Devlet ne etti? Eğer birden Trump şeyda biz ne değiliz? Bizim biznesmenlerimiz diyen çekmer yana. Halkımız diyen çekmer yana. Derrol Amerika'dan gelen tavarların yerini başka tavarla bile doldurmak. İstoşniklerini tapıp şu tavarlar satın alayan uromalara eyyem instrüksiye verip başladılar. Düşünüyor derro. Ben mesela çayneği Amerika'dan gelen olsa çayneği satın alayan uromak derro aittiler. Sen şuna derek Meksika'dan alıp bilerdin. Hem koordinatçıları. Var gitti kol çekti şolardan alıver. Ya India'dan al ya falan yerden al. Yani devlet kurumoçuluklu.
şu zatla azyan yetirediyanak derrok çare vurup başladı. Bir demokratik devletin öz halkının aladet yerleri, öz milli befidini koruyarlığı, ikinciden hem halkın özü hükümeti mecbur etkiye kuramaçlıkla hareket etmeli. Şu iki faktör bolsa hiç bak bir yurtta korrupsiya da olmaya, yurt öfyerem, yurt parahatçılıkla öfyer. Hükümet yol başçılarım, hükümeti dolandırıp bilen adamla geliyor. Boş adamla hükümete gitmiyor. Yöne inni neyme şu davan duyup manatı ne? Trump inni emmek için biliyor, şu kes alacak ol, öz prezident verecek olup, ol köp sözleri öz halkına verdi. Yöne bir hakiki Amerikan halkını kıynayandan, alada koyduruyandan, ulu problemalarının biri imigrasiya problemi. İmigrasiya goşon idinle de şolong etken pristupni metotla bilen pul kazanışı, pristupni yolla bilen yurdun içine narkotik getirişleri. Şolong iki granitseden oluyor. Meksika ve Kanada tarafından. Kanada tarafında praktiski granitsi yok diyen yana. Arkayın geç gidip oluyor. Meksika tarafında granitse bolsa da devletken Meksika devleti korana, Amerikanın övleri koruya, ona da gücü yetenek, şu tadı hem narkotik geçiyor hem imigrantla geliyor. Onu hem ben gidem görmedim. Şuna da Biden hem çare görmeyecek oluyor. Biraz komünitarni noktayı nazarda. Şeyittirip Amerikan içinde uli imigrasyonlu problemi duruyor. İdinle şun pasliye sıfada Amerikan içinde yaman narkotikten üleyen adamla tanı koy. Öz beriyen informasyonlarına verince 200 binden ta 300 bin adama içenliğin Amerika'da narkotikten üleyerli. Şu Amerikan halkını öğren aladalandıran da atlan biri. Şunun Trump çözecek tip köz verdi. Şunun çözgünün izine düşüvem, yankı çareleri gördü. Kanada, Meksika şart koydu. Ya granitsalanı oran, yoksa demen şunu yanak çareleri görecektim. İnni Trump bilen bula gepleştiler. Birinci de ne? Biz zor bilen istade mecbur etmersiniz deyip onu subut ettiler. Dastoyni özlerini alıp vardı Kanada. İkinci taraftan Trump bilen düşünüşme için on meselesini çözme için çareleri gördüler. Hem Kanada borcalı, granitsam korayını, imigrasiyayla gitmeğine, banditle geçmeğine çare göreyinip, hem Meksika 15 bin tane saldatını eyyam granitsaya getirip yoktular. Şunun için bizzat hem Amerika peydalı, şu situasyon hem Amerika için peydalı oldu, hem Kanada için, hem Meksika için. Yöne her kim inni öz yurdunun aladasını, her kim öz yurdunun befidine teredip fiyatatın nimet yerine. Şunla da halkın hükümet bilen bolmağı öğren ulu rol oynuyor. Şu atlam berde ulu gurrunma. En sonki şu at neçe yılın devamından beri halk bilen devletin arasındaki aragatnaşık en kov derecede diye şu at. Şu mesele şun demek. Cevtleştiler. Şun için bilem şeyle şu yani devlet kurmalı, halkımız hemişe hükümetin işgärlerinin etgeni işini iyidirlaptırmalı, oğurluğa yol vermeli, korrupsiya yol vermeli, kanunçuluktan çıkarmalı. Şu bizim halkımızın borcumuz bu hükümetin için ne ki işleyerledi? Halkın önüne cevap ver. Ne bir tane haramdardan. Kanunun önüne cevap ver. Halkın hakiki saylayan deputatlarının önüne cevap ver. Bollu Murad abi. Bollu. Hormatly vatandaşlar, biz häzir efirge çykdyk YouTube'da ine Muhammed abilen görürsüňiz. Salam TikTok görüjüler. TikTok görüjüler. Men tek ulu ussat däl, hem TikTok hem YouTube birden alıp barmana ýöne netip bolsa Google Shorts ýa-ni ýuwaş-ýuwaşdan özleşdirir hem zatlary.
Inni Muhammed ağa men inniki video görkedeýin. Ýalňyza bir videony gördük. Inniki video görkedeýin. Ha, 1 minut. Ünsverin Fransaň jurnalistleri näme diýär? Şu mesele boýunça Fransa näme reaksiýa berýär? Ýewropa näme reaksiýa berýär? Şul Amerikada Kanadaň arasynda bolup geçen datlar. Ýagny Hytaý bilen Amerikaň arasynda bolup geçen datlar. Ýadyňyzda bolsa Amerika şeýle diýdi. Men Grenlandiýany aljak. Grenlandiýa ine wagt berýän, özüňiz geçin Amerikaň bir ştaty boluň, 51-nji ştaty boluň. Men ýanky Panamany izin aljak. Şöýden Hytaýlar hoň ýa-da men Panamany aljak diýip ýanky iki döwlede şurýaly görkezmede ýaly şurýaly aýtdy etjek diýip. Bul bir näme diýemken? Bul bir käwagt aýdýa eden zadyny käwagt izah aýdýa düşürýärler ýöne şuň aýdýan sözlerini biz ýanky hökmany bolar diýip kabul etmeliler, şoňa garşy reaksiýa bermeli. Ine ünsverin Fransada ine ýürüýte bir TF1 diýip birinji kanalda ýürüýte reportaj etdi. Şöyle siýasatçylar, jurnalistler gelip ine gurrun edýär. Näme bular reaksiýasy näme şu bolup geçen zatlar Trump'ın edýän zadyna. Trump diýär men Ýewropada ýa-ni salyk goýjak. Näme biz olary tölemeli? Näme biz NATO tölemeli? Ýewropada biz ýaly ýa-ni şo meşerde pul götürmeli. Zaty bir topar davalar açdy. Käbir ýerlerde gasy dogry diýär. Ýöne käbir ýerleri absurd. Absurd diýmek bir durmukly adamyň gepi däl. Ine ünsverin. Fransa näme diýär? Men terjime edeyim. Aux États-Unis, est-ce la première reculade de Donald Trump? Il suspend finalement les droits de douane qu'il voulait imposer au Mexique et au Canada. Ce pays avait d'ailleurs commencé à riposter avec ce genre d'affiches qui demande aux clients d'acheter canadien. Tout s'est joué dans la nuit, au dernier moment. Benoît Cristal et Louise Le Bourgeois nous expliquent pourquoi. Est-ce que cela pourrait signifier pour nous, Européens, car nous sommes censés être les prochains sur la liste? Näme diýem? Soňky bir günne, ýagny birinji gün Trump'ın gelen günden başlap, giýje başlap, ýanky ertir ýerden adamlar 25% Kanadadan gelýän harytlar Amerika galdy. Şuna näme halk reaksiýa berdi? Derre magazynlarda diňe Kanadadan harytlaryny alyň diýip adamlar ýazyp başlady, ýa-ni magazynny işleýän adamlar halk reaksiýa berip başlady we şu zatlary jurnalistlerden sorýar. Şu ýerde siz ýa-ni gezýäňiz, görýäňiz, siz näme pikir edýäňiz? Şu ýöne populizmmi, ýa-ni bir döwleti gorkutmak üçinmi ýa-da aňyrsyndan bir strategiýa barmy? Ýa-da ýöne bir ýa-ni kelle gelen zady alyp çözüp edip ýöme Trump diýip ýa-ni sorag berýär-de ekspertlere. Le whisky américain retiré de la vente. Acheté Amerikan whiskylaryny aýrýarlar prilawkadan, ýa-ni nimeden? Diňe Kanadadan harytlaryny goýup başlaýarlar. plutôt canadien, disent ces affiches. Partout, le mouvement anti-Trump prend de l'ampleur. Sur les réseaux sociaux, les consommateurs canadiens se rebiffent. Regarde. Ýa-ni ýürüýte hereket döredi. Trump'a garşy hereket diýilen asly hereket dörep başlady. Halk birleşip başlap bir topor ýa-ni içine özü akçylar urup magazynlarda durup halka düşündürüp almaň şunu nime dip öz inisiatiwasy muny talap edýänem ýok, aýdýanem ýok. Muhammed agyň dogry işäli halk başlady, hökümet izinden gitmeli boldy. Reaksiýa bermeli boldy. Regardez ces belles pommes. Elles sont produites au Canada. Et ce Odan alma Kanadada edilen alyň şunu diýip ýankaýdýar. lait d'avoine, lui aussi. Canada. Mais la nuit dernière, la Maison-Blanche fait volte-face. Les droits de douane sur les produits mexicains et canadiens sont suspendus durant 30 jours. Donald Trump affirme que les deux pays ont obéi à ses demandes de lutter contre le trafic de drogue et l'immigration. En fait, bular näme diýär? Giýje karar alýan Trump Kanadadan öňkü şertnamalar durulmaly we täzeden ýa-ni 25% talygy galdyrmaly Kanadadan gelen harytlara. Muňam esasy ýa-ni manisi şu ýerden narkotikler gelýär, ol näme panalinmi ýürüýte bir derman gelýär. Ine şu gelýän derman şu ýerden ýa-ni migrantlar gelýär diýip ýa-ni bahana tapýar. Esas bahana şonu, şoň üçin men ýa-ni
targowy taможny yani nemen stavkany galdyrýan diýip aýdýar. Kanatlarym şey diýär. O yerden bizim hemme tarapymda okean. Gaty işte 0,7% migrantlar geçe umum gelýän migrantlardan. Ol bir täsir emeden yani alyp barýan görüşüňizde. Yani aýdýan dermanyň adam dogry gelýär, olum şeýle bir kişi meçherde gelýär, umum bir manysy ýok. O elementarda görüşdük durup bilýär diýip aýdýarlar da. Ve şonuň alýanlygyny, yani şu söýlerin arkasynda başga bir strategiýa bardygyny aýdýarlar. Le Canada va en effet nommer un responsable de la lutte contre le fentanyl Fantalin, şo dermanyň ady Fantalin, yani tabletkasy gördüňiz. aux États-Unis. Le Mexique, lui, va envoyer 10 000 hommes en armes à sa frontière. Meksika 10 000 adam ine granitsa iýerdi. Öz tarapynyň şerketleri, yani gorap adamlar geçirmedi yani. Terme, ça marche. C'est-à-dire que les Mexicains disent OK, on va faire des efforts sur la frontière, etc. À plus long terme, il faut faire attention. Déclencher une guerre commerciale, tout le monde est perdant dans une guerre commerciale. Et on l'a vu avec l'inquiétude de Wall Street, et c'est sans doute pour ça que Trump a Şul ekspert, yani LCI kanalynyň eksperti, internasyonal meseleler boýunça şo diýär. Şul targow uruşda, yani harit uruşunda hemme tarap tutulýar diýär. Eger de Wall Street'de seyretseňiz, Amerikan kompaniýanyň aksy gaçyp başlady. Amerika ubytka getip başlady. Sebäbi Meksikada, yani Kanadada öz tarapyna, yani stavkalar galdyrdy, tamožny stavkalar galdyrdy. Xitay o tarapdan gyýgyrdy, 15%-ni galdyrýan. Siz 10%-ni galdyrsaňyz, men 15%-ni galdyrýan. Targow oborot bizim hasabymyzda biz köp sizden alýar. Şoň üçin biz yani galdyrýar, siz oturýaňyz diýip yani. Hemme tarapdan Amerika batışlara gitti, Amerikan akçyly gaçyp başlady. Şonu düşünýär. Finalement reculer. Mais les tarifs douaniers contre la Chine, eux, sont maintenus. Şonu göz tutup, yani Donald Trump iýza aýdýar. Yani teklifini iýzan alýar. Ýöne Xitayga garşy 10%-ni goýýar. On parle d'un tarif de 10% sur la Chine, car ce sont eux qui envoient la drogue vers le Mexique et le Canada. 10% men goýan Xitaýa diýär, sebäbi şolar, yani narkotik uro diýär, Meksika we Kanada we Amerika narkotik uro diýerler haritlaryň içinde narkotik uro. Şoň üçin men 10% goýan. Contre-attaque immédiate de Pékin. Désormais, 15% de droits de douane seront appliqués au pétrole et au gaz américain, ainsi qu'aux machines agricoles. Derrow, yani Xi Jinping jogap berýär. 15% galdyrýar. Amerikan yani gazlaryna, petroluna garşy, Amerikan traktorlaryna garşy ve Amerikadan gelýän enjamlara garşy biz galdyrýar diýip avtonomly olum jogap berdi. Donald Trump a promis d'appeler le président chinois dans les 24 heures pour en parler. Donald Trump çıkış edip aýdýar, men söz berýän 24 saatda men Xi Jinping'e jaň ederim diýip yani aýdýar. Désormais, il fait peser la menace de nouveaux tarifs contre les produits européens en nous reprochant de ne pas acheter suffisamment de voitures américaines. Là, Derrow Ýewropa garşan bu täze tarif galdyrýar. Sebäbi Amerikan maşinlary alanoklar diýip onu da täze tarif galdyrýar ene Trump. La réponse ne s'est pas fait attendre. Nous répliquerons par des droits de douane, vient de déclarer la présidente de la Commission européenne. Ýewropa komissiýasynyň ýolbaşçysy ine olaryň stavkany galdyrýar. Hem yerden Amerika tamožny nemeler galdyrýar, stavkalar galdyrýar. Amerika çekilip başlaýar ýerine. Ine şu ýaly bütün dünýä jemgyýeti Amerika bolsun, Rossiýa bolsun reaksiýa berip derrow balansa ýene-de getirýär, ýani döwlet aragatnaşyklary. Indi ikinji video seyrediň, Muhammed ağa, gaty gydykly video. Ýani bir minut. Sous mandat d'arrêt de la Cour pénale internationale pour crimes de guerre et crimes contre l'humanité. À ma droite, vous avez un homme sous mandat d'arrêt de la Cour pénale internationale pour crimes de guerre et crimes contre l'humanité. À ma droite, vous avez un homme dispensé de peine car président, mais reconnu coupable et condamné pour 34 chefs d'accusation, dont fraude fiscale, falsification de comptes de campagne et agression sexuelle. En face de nos deux... Seyredin näme diýär? Biz diýär jurnalistler üýçtük. 2 sana adam press konferensiýa berýär. Biri
kriminal üçin we bir döwledin adamlaryny bombalap öldürýän üçin Международный уголовный розыskda gözlenýän adam. Bu tarapda da 34 sany maddalar boýunça suud edilen tasdiklanan ýa-ni seksual boýunça ýa-ni aýal maşgala jynsyna degýän, falsifikasiýa edýän, nalog tölemeýän, maşenistwe edip ýören adam, ikili adam bize press konferensiýa berýär. Deux condamnés, vous avez des journalistes, dont une journaliste de nationalité afghane qui s'appelle Nazira Karimi, accréditée à la Maison-Blanche depuis des années. On la voit poser par exemple une question sous l'administration Biden à ce moment-là. What will be the main topic that President Biden will discuss? On la voit poser une question sous l'administration Trump. Independent Afghan journalist. Ünserin, bir ayal maşgala Naziri Kamiri, jurnalist, her wagt akçağa barıp soralar berip ýören, Biden'ın döwrüne häzirem barıp soralar berip ýören. Ine ýa-ni öňki Afganistanyň prezidenti geldi, oňa da soralar berýärdi. Şola ýa soralar berýär Trump'a. On la voit poser une question directe à Obama. My name is Nazira Azim Karimi. Et devinez lequel des deux condamnés a humilié la journaliste afghane hier. Do you have any plan to change Afghanistan situation? Any comment about Afghanistan? What's your future plan? What happen people, especially Afghanistan? I have a little hard time. Neme diýem? Men Afganistan jurnalisti, ine siz Donald Trump geldiňiz. Afgan halky üçin sizin proýektiňiz näme, strategiýaňyz näme, näme etjek bolýaňyz diýip ýa-ni soraw berýär. Sizin jogabyny berdiň muňa? What happen people, especially Afghanistan? I have a little hard time understanding you. Where are you from? Actually, it's a beautiful voice and a beautiful accent. The only problem is I can't understand the word you're saying. But I just Afet, şeýle diýär. Men düşünmedim soraňyza. Siz nirden ýa? Haýsy döwletden? Olam Afganistandan ýa? Ha, siz owadan aýal ýöne şurýaly aksentiňiz bar, zadyňyz bar. Amerikada ýa-ni gezip ýörseňiz, men sizin dilinizi düşünmedim diýär. Ol anglysy aýdýar. Gow düşünükläýär. Men düşünemok diýär seň diline. just say this. Good luck. Live in peace. Go ahead, please. Men diýär sizin sözüňizi düşünemok, gowam düşünýär. Ýöne şonda da men size jogap bereýin diýär. Ýa-ni durmuşyňyz gowy bolsun we size diňe gowuluk arzu edýän diýip ýa-ni sorardan sypdy diýär. Ne şurýaly Il est sans voix quand même. Ah non, mais c'est le vieux macho, sans complexe, et ça plaît à ses électeurs. Oui, raciste, masculiniste, et ça plaît. Hein, il a été. Expert näme diýär? Köne macho diýär. Macho bolanda ýa-ni aýalyň öňünde gezip ýören, bir menlip ýören adam diýär. Seksist diýär, feminist diýär. Ýa-ni aýallary hatap etmeýän adam, rasist diýär. Ýa-ni beýleki milletlere üstünde ulu diýip özüni hatap eden rasist diýär. Ýöne kyn görsegem Amerikan halky şunu gowy görýär we Amerikan halky şunu saýlýar diýär. Ne şu ýaly ýa-ni Pour ça, hein. şuraya video var. Muhammed abi sen komentarı versen. Akçayda press konferensiýa bir Netanyahu ýa-ni İsrail'in prezidenti şol bütün dünýäň gurumasy bilen gözlenip ýör, jinayetçi, adamy bombalap öldürdi, bir topar kriminal edýän. Bu tarapda da Trump 34 sany maddany bolan, ýa-ni konstitusiýa boýunça suud bolup suud tasdiklan we suud tasdiklama edenne şul adam prezident biz bunu basy bilemiz ok. Şoň üçin hiç taýdan edilmem ok. Ýöne biz tasdiklaýar 34 sany maddany bozdy. Мошенничество, seksualne domagательство, nalog tölenok, falsifikatsiya, bir topar zatlary. Ine Amerikada demokratiya, ine şuňa sen näme diýjek? Öyle burada yaman kıyınat tabi. Göne şu da gelmeden önce ben bir dağın üstünde durup geçecek. Ben birinci edek Amerika'nı Kanada gelende o zaman bir doğru yığınaklara katnaştım. Beni şu çağırdılar da bardım. Ben birinci pisleniyem şu yığınaklardan değil mi? O vakit İngiliz dilinden bilemek hadirem duşamda da işte onu öğreteceğim. Bir pisleniyem kellemde şu Sovet dövrünün parti yığınakları.
Bir öňe çıkıp näme diýdi elçan oturan. Bulada praktiski şonu ýanaktı. Bende uruşdan soň, ikinji jahan uruşundan soň odan Холодный война döwründe da onna bir tofor normalny döwlet adamlary bolan bolmak mümkin. Ýöne ondan soňky döwürde hökümete nalaýyk adamlar geldi. Demokratik döwletlerde. Ay bir 25 ýaşly, 30 ýaşly premier minister bolupdy, durmuşa çykmadyk gyz, bilmeýän men bar onan başlyk bolupdy. Ýene bir toforla men olar kemtiretjek bolup aýdamam. Gönde ştada durmuş şeyle bir devlet strukturü kurulan hükümetin içine, hükümet yol başçılarına обществоda özünü oňoryan, edermen biznes edip bilýän, edermen adamly hükümete barasy geler. Şulan bir kemçilikleri. Şu adam hemme yerde görünýär. Hükümete gelýän adamlar kim? Bir tofor mugallamla, juristla, ondan üniversiteden mugallamları, şun yani kategoriya adamlar hükümet yol başına gelirler. Bula da hemme zady kanuna seredip dine jogapkärçilikden gorkýarlar. Bir zady ütgetjek bolan aklada ýani jogapkärçilikden gorkýarlar. Şol üçin güýjüniň yetmejek zadyny üstün batyryp geçýärler. Bir tofor meseleler çözecek olan hakta üstün basınmak bilen. Eğer halk talep etse, eğer şu zady çözse, Kesalcan bilse şu meseleni gozgoýanlar. Yo başka da adam bolsa dat diyeti gelene. Şol üçin bir döwür borly meselen Putin Fransiýanyň prezidentine $300.000 berip özüne gerek zadyny Moskwa baranna diýdirýär. Eline ýazyp berýär şu zatlar diýdiýär. Şol üçin $300.000 pul aldy. Ya Gaddafi gelip Fransiya premier ministerine pul veriyor. Benim için beni bir övsene. Ya ben nemen karşıyma sanksiyalar ayır. Ya hatta şu attım gözümü bilen bilyen Türkmenlere de Mehmedat Düşnüklü'den bir Muhammed Haramzada Türkmenistan'dan Kore'ye gidip Yujni Kore'ye gidip Ban Ki-moon'a önkü onun başlığına medal veriyor, padarkı veriyor. Gönder neyme? Şula bir tavır adamlar şu dünyada ul doğrultuslarına verip böyle halkın kötünçü bilen işleri yok. Kaytan padar bir diktatör öz yurdun talap, el kana bulaşan adamlardan padarkı alıyor. Şolun diğerlerine etiyor. Şola bilen oturup arak içiyorlar. Şola bilen oturup banketine, restorana var yani. Ya mesela Ştadaki hükümet yol başçılarına Kore'den gidip Yujni Kore'den samolyotla gidip şu itleri öldürecek oluyorlar, otada it yiyerler de şöyle öldürtmeyelim, iyi mesele şunu samolyot tutup pulunu verip şu tadan itleri ştak getiriyorlar, ondan o televizyonda kıyıkçık etiyorlar, hava biz ne yapacağız hani iti ölümden halat ettik diye. O kaptarla da Afrika'da adamlar açlığından ölüyor. Türkmenistan'ın türmelerine adamlar açlığından ölüyor. Bunlara hiç mesele değil. Ondan labistlerin üstünden pul alıp biliyerler, padark alıp biliyerler, yine burada kırp çırp edip ses alıp biliyerler. Şol için bunlara şu zatlık, şu kımmatlıkla bunlara esas olup durdu. Şu sebepten şu yurtların içinde bir tofor nerdaçılık dürep başladı halkın içinde. Şu nerdaçılık nemeliğini bilen akla, farmeravat edip bilen akla, gönüşü düzgünen bolana. Ya bir lezbiyanla gelip hükümetin içinde edeceğini edip böyle. Mekteplerde öz İslamlık zatlarını ettirip böyle. Biz beydiydiğimiz o doğru olan hakkı var. Ola da adam, ola neyem olsa şey olsun. Yönü ola gelip bütün общество, halkın adının geplemeyene, halkın çağalarını başka dağıtları, öz dağıtlarını propaganda etmeyene hakkı yok. Şol için bir tofor nardaçılıklı halkın içinde bağ yüreğine nakaplı olursa. Şol için Trump yanak, Trumpizm yanak yavleniyor döredi. Trump birinci sırasında biliyorsun yanak probleme bağlı.
Göne şonu doğru formirevat edip bilmedi. Göne halkam şun sistemadan daştalığını, şu sisteman adam değerli için şuna tetrerdeli hükümete geldi. Göne öz komandası bolmadığı için bir tavır meseleleri bir şunu doğru edip mesele edip koyuven bilmedi, doğru çözüven bilmedi. Göne bir devir gelenle Trump bir tavır şun yana yurdun içindeki dönen meseleleri tədeden kaldırdı. Şu ulu ütköşüklük. Yani şu Gorbaçov devrindeki yana prostoreka diyara paşti şoma mendeş bir daha çuvatlam Trump döretti. Hemme daha da tədeden teretmeli. Hemme dogovorlara tədeden teretmeli. Mesela yankı Kanada'nın granissiyası da tip ayttığa şu bir mesele Amerika. Hava tədeden yönet Trump biznesmen bolon için ol bir adam ki var hiç vakt şeyle yatan adam de. Garipçılıktan hem gelen. Kakazı közenip ecesinin adamı ölüye ondan sonra ecesi biznese başlayıp şuları östüren hemmiş yerden bir köpükten başlayıp şu dereceye yeten adam. Bu adam hem taraftan bağdır. Etmedik daha diyor şunlar. Göne inni hem özünü halat eder yani. Hem yurdun içindeki bar problemleri çözer yani. Hem bir tavır narda adamlar meselenin çözer yani. Şu bir tavır komanda düredip bildi. Şunu farmirava demedik bildi. Göne bir fevdegar adam hem in yok korkuyun tut ya ta aşağıda da razı olur yani. Şol için dünyanın yüzüne bir tavır meseleleri kaldırdı. Hem ekşolojik başladı. Mesela NATO meselesi. NATO'da Amerika'da ağdasyon, Avrupa devletleri, neyce devletler ağdası. Hiç kim şonda dogovorlarına bağ. Her yurdun bu gelen doходlarının 2%'ini mi NATO'ya vermeli. Şolan hiç kaydı veren yaptı. Trump geldi neyme gerek oldu bize. Hem mesela Amerika tölemeli. Sizi korumak bizim borcumuz, yönetim tölendi. Siz tölemediğiniz biz NATO'dan çıkacak. Hem ne kişi ılgaşıp başladı. Şu hatta bütün Avrupa'da pullarını verip oturdular, doğuluyorlarını kaldırdılar. Abi de şuna radı. Yani mesela Panama kanalı var, Mırada, yani ulu gurdunlar var da. Panama kanalını vurmak için Amerika 36.000-38.000 adamı ölüyor şu. Panama kanalı neydi? İki tane akyanı birleştiriyor. Eğer Amerika tavar gelecek olsa şu bir çetine 2 ayla şu vaktini kemeltiyor. 2 ayla. Neçe milyar dolar şu peydası var. Tabi hem ekologiya hem transport raspotem. Kanalı in uzki yerinin kanal nimet yerli hem Sarujeniyesini şu doğurdu et yerli ulu projekt. Hem Amerika et yer şu. Ondan sonra Jimmy Carter diyorne şunu Panama bir yerle. Bir şertin esasında. Metedin ki siz nemedin sizin yurdunuz için dedi. Yöne belli bir şertin içinde. Panama'da gelip bunu öz befitlerden bütün Kıtay'ın eline bir Gangkok kampanya Kıtayski şun upravleniyesini şolara veriyor. Trump sana ya ben niye size verdim diye. Onlara veremek Kıtay'a diye. Kıtay bizim düşmanımız şu tadırda bir de kol. Oylansın. Bardı kaldırdı meseleni çözdüler bolya. Kıtay kampanyanı ayırıyor. Özümüz dolandırıyor. Onu bolya diye. Ve de Trump aytçı kolyanın köp dadı ütketti. Köp dadı. Onu yok oradan tut ya. Yöne bir tofor dağda beylikleri rabi etti. Yani inni hemme devletle oğlanışıp başladı. Şuları silkelediler. Öz yurdun befidine seyretme. Inni yankı jurnalistin aytiyanı var. Atanyago'da Anır'daki. Ve de vatandaşlar. İsrail-Palestin meselesi hükmen çözülmeli mesele. Şuna da dünyada belli bir kararla var. Yerine getirilmeli. İki devlet olmalı, ikiden birbirine uvaca etmeli, birbirine aratnaşık etmeli, ikiden devlet olup ötmeli. Şuna da şart üretmeli, ben işte karar. Yöne şuna başka devletle koşuluşmak şu meseleni özleştiriyorlar. Meseleni para kaçıklı çözmenin önüne veriyor. İsrail'in içinde bir tofor
Sehyonistler var, bir tofor ultranem pravalar var. Gelip Filistinlileri şu adam kovacak. Filistinlilerin içinde de şun yanak var. Vapşe İsrail kabul ediyor. İsrail'i yok etmeli. Şunun ikisinin karşısında da görüşmeli. Yöne 7. Oktyabır'da geçen yıl bir vaka oldu. İran'ın gönü finansiyonu etmeğine Hamas teröristik topor İran'ın pulu bilen cinayet etti. Terörçülüğe baş koştu. En azından doğmadık çağaları öldürdü. Çağaları öldürdü. Karıları öldürdü. Ayarları, parakat adamları öldürdü. Bir terörist. Şunu hiç kim dünyanın hiçbir din gözden şunu apravdat edip bilen. İnni İsrail'in öz grajdanlarını kaytarmak için devletin borcu, bir devlet, demokratik devletle öz grajdanlarının canını koptudulup yönetmek olan borcu. Şunun İsrail devleti yerine getirdi. Şu neçelliğin bütün Gaza'nın bambid ettiler, dargattılar. Ne için şu alık giden zalojniklerini veren hak. Dünya cemiyetçiliği İran'a, Hamas'a davet etmeli. O haramdadılar. Verin şoları. Bir direkt bambid ettirme. Ona borcu, devlet borcu. Ve halkının önüne kasem için. Men ten canın korayın. Ten azatlığı için, ten parakat yaşamak için men ten önünde cevap ver. O men önünde cevap verdi. Öz halkının önünde. Şol için hem saylanan. Bambid et ya. Verin. Bambid etme. Ondan sonra bambid etti. Havva. Şimdi dünya cemiyetçiliği Havva karşı çıkıyor. Para yatan adamlar bambid. Yöne birinci Hamas'ı biz günahkar etmeli. Şol için inni Netanyahu'nun şu hareketi bütün regionu ol doğru. Oğlum Trump yana kanun ile işiyor. Beyleki adamlar ile işiyor. Öz vatanının aladığı diye koy bana cinayetkar değilsin. Koy neme değilsin. Ben öz halkın befidini. Yöne şu pastupkozi bütün regionu ütketti. İran şu regionuna bütün halklara kopa verdi. Saudi Arabiya gün vermedi. Irak'a gün vermedi. Suriye'ni bulaştırdı, uniştaja etti. Öyle Suriyistlerden doğrusun şu atlar. İran'ın eden cinayetini şu tadı. Barın Livanlardan doğrusun İran'ın eden cinayetini. Bütün Livan dargattı. Devlet vurdurana, saylavlara hormat koyana, bir tofor döreden adamlarına yarak verip yurdu bulaştırıyor. Beyrut'un şu tadı bir tofor hovplu atları, ıskılatları da koyup bütün Beyrut göçtü. Ne çimmin adam öldü. Şunun hemen enfak İran'ın edeni. İran öz teröristik toporların regionuna döledim. Sünnilere şu regionda hiç kime gün vermeyedi. Yöne şun kun. Netanyahu'nun edeni işi şu regionu şulardan dindirdi. Doğru cinayet etti. Yöne şun kosmolini peydatanma şu regionu. İnni şu regionla başka destur düzgünle bilen bir ara katlaşmanı şarttır. Başar Esad'ın gitmeyini şu da atlet edip oldu. Şol için men ne diyecek olan üstada? Trump men hiç alama kıymayacak vatandaşlarımı bilendim men nememi. Yöne Trump bir adamı ki hükümetin içinden çıkan adam de ol biznesmen, Amerikans hem hapaçılıklarım ba yöne gelip şol bürokratik sistemanı ütletmek için ulu işleri ediyordu. Olunni eğer özüne ruhsat versem, ol mümkün bütün Amerikan, bütün dünyanın öz kampanyasını övülmek mümkün. Yöne Amerikan halkı, onun yana halk değil. Bir adamı yine de diktatör edip koysunlar. Şun kun dün Trump bir kanunu kol çekti. Amerika'da doğulan çağaların ön grajdansıva beriyediler. Şimdi şolan grajdansıvalarını vermeliler deyip ayırmalı karar çıkardı. Yöne Maryland'ın Verhovlu Sudi bir ştatının eyyem karar çıkardı. Trump'ın kararı bir kanunu. Eyyem yatırdı şu kararı. Amerikan halkı oldu belli doğumun önüne çıkış ediyordu. Hiçbir zadi Trump'a şöyle ruhsat vermeyen. Hem kapma karşılıklı. Yöne inni hemme problema yüze çıktı.
Allah'laşıp täzeden düzgünler girmeli. Hem dünyada hem berde. Mesela Amerika şu atlam onun Sovet pravam çilevekinden çıktı. Ha o neyini bildirip demedi bu iki tane etkilas edecek deyip bizden pul alıp otuyor. O da bir tuvar adamdan Türkmen'de Türkmenistan'da hakları bozulup otuyor, onlara sesini çıkararlar. On yanaklarda biz pul verecekler. Seriyöz zatlar için bereyin nimet yani. Gelin. Dünyanın kovptuluğunu üçün etmek için nimet yani. Bir tane geyi yeni bir daha değil, milyarlarca pul alyanız, nimet sarf ettiğiniz de bizim üstümüzden bulur yani. Gelin esası adamlardan şun kun dışarı olayan zadına gelin pul çıktıca değil. Dünyada parakatçılık için edelim. Yöne bir direkt zatlar için pul alma. Şun kun dünyadaki adam dağıtılan esası problemlerini çözmek için pul vereyim diye. Kanun daha içine verecek geldi. Şunun için bana hazırki Trump'ın etken dadı bir ulu impuls dünyada täze düzgüne girmek için. Yöne şu düzgün çekileşikli gitmeli, halk hükmen öz rolunu oynamalı. Şunun için azat dünyada halk öz rolunu, ola Kanada'da görkezdik, ola Amerika'da, Avrupa'da halk şeyle, Avrupa devletin dolunduryan adamla da eyyem, seryoz meselelere çemeleş başladılar. Şunun için ben fikir etiyem, hazırki devir, ulu ütkeşikler devri, ulu ütkeşikler dünyada oldu. İnni devletleri, täze düzgünlere, ne hilliş olur, boyun etmeyin üstüne ulu gurrumlar olur. İnni berdi Muhammed yana karamdadılar, eden ettiliğini bir yurdun içinde ettirtmerle, gurrumsuz ettirtmerle. Yöne inni şuun mümkün, mesela başka dini üyen Türkmenistan'da türmede yatıyor, onu çıkarmak için Trump ota sanksiye de girmediği mümkün. Yöne berdi Muhammed'in etken bir düzgünçülüğü. Onu ettirtmerler. Öz alan borçnamalarını yerine getirdirler. Onu yerine getirmedi, ona karşı bir çareler görecek şundan beri. Şol için Trump köp daha değerli dünyada ütkedir. Yöne hem medat neme bağlı, kapma karşılıklı, çekileşikli gitmeyene bağlı. Muhammed ağa, sağ olun, köp taňar ýarkasyny aýdanyň üçin. Biz dowam edeli, men ýene bir näçe video görkedeýin we şo barada biz gurgun edeli. Siz näme bolsa-da Amerikada ýanky nimet ýördiňiz? Şul bolup geçýän hadisalaryň içinde siz gowulýan mene mizarlak gelýän Ýewropadaky bolup geçýän zatlar, Amerikadaky bolup geçýän zatlary. Şoň üçin şul bolup geçýän zatlar Türkmenistan näil täsiri bar? Biz häzir efiriň soňuna düşündirýäris. Ünsüň şul video. Bizim salamlamız amaydın Muhammed ağa efirde. Salam aleyküm. Efirde diýiler şulen baýkaba görnýärmi size? Muhammed ağa bir sorak barly. Näme üçin bizim Türkmen halk 3000 kilometr Palestinlara golda otur? Hiç düşünmedim mi? Bir min soragyna jogap berersen bir min. Ine ünsüň qui propose ironiquement de renommer les États-Unis Amérique. Mexican prezidenti Que no le llamamos América Mexicana. Se oye bonito, ¿no? Claudia Sheinbaum a fait cette drôle de déclaration en réponse à Donald Trump. şu Donald Trump Meksika ýanky tamojnu poçtadan galdyrany 25% ine gülüp jogap berýär Meksikan prezidenti. Öňkü sizin Amerikan ýanky territoriýasy bizim Meksikamyz. Gelin onda Meksikanam izine beriň diýip ýanky gülüp jogap berýär muňa. Le président élu américain avait affirmé plus tôt dans la semaine vouloir renommer le golfe du Mexique en golfe de l'Amérique. Ýanky sebebi Amerikan prezidenti Meksika golfunyň ýanky bir ýanky Granitsaty. O granitsatyny şonu Amerikan granitsatyny edeli diýip ýanky teklip berdi. Şoňa ýanky Meksikan prezidenti jogap berýär gülüp. Sizin hemme ýanky gün ortadaky territoriýaly Meksika'dyň. Gelin onda izine beriň diýip ýanky jogap berdi. Changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America. Dans sa présentation, la présidente mexicaine se tient devant une carte du monde datant du XVIIe siècle sur Ine 17-nji asyryň kartasyny çykaryp aýdýar. Serden ünsüň
Ön Amerika yoktu, Meksika'da şöyle deyip yankı aydiyan. Laquelle une partie de la région nord-américaine apparaît sous le nom d'Amérique mexicaine. Malgré cette Yankı ön Amerikanska Meksika deyip yankı Amerika Meksika deyip aydılyadı. Gelin şolada qaydıp gelelim diýdi. échange provocateur, Kazakistan'dan Moskva bedin gidiyor. Doğru mu Allah. Maytiye? le Mexique Şu dağıtlara Putin başladı. Kırım'dan başladı bolayım. Hemen denarlarımız yıkıldı. buenas relaciones con el presidente Trump. Par ailleurs, Donald Trump a aussi menacé d'imposer une taxe de 25% sur les importations mexicaines si Mexico n'empêchait pas les migrants illégaux et la drogue d'entrer aux États-Unis. Une mesure qu'il souhaitait déjà mettre 25% yani tamojny poştadan kaldıryan, eger de öz şirketleriniz goramasanız diye. Bu adam yani ekonomik taraptan yani iqtisad taraptan baş edýär. Gelin indiki video seyredelim. Şu video gaty ünsörün nähili Germaniýa halky Elon Musk'ın edýän etdiklerine jogap berýär ünsörün. Elon Musk, fick dein Mars-Projekt. Scheiß kalt und Arsch weit weg. Hab Brandenburg entdeckt. Bianchi Bikes, Future Flex. Alles wird super geil, Wasser. Frische Musik, frisches Wasser. Alle sind gut mit den Nachbarn. Text mir. Elon Musk, fick dein Mars-Projekt. Scheiß kalt und Arsch weit weg. Hab Brandenburg entdeckt. Bianchi Bikes, Future Flex. Alles wird super. Gördüňizmi? Ine Germaniýa halky jogap berýär. Elon Musk'ın ýanky Ýewropa atakalarına ýanky Grenlandiýany aljak bolsa, şoňa jogap berýär. Amerika ýanky Germaniýa halky we halk öýle hereketler döredip başlaýar. Oňa ýanky ýokurdan aýdýan adam ýoklat ýok. Göni bir ýanky hereket virusu başlaýan bolýar. Bizde adam öldürýär. Bizde giýje güni taýýarlar. Yani polis emhemeler halkımızı ses çıkan oğa. Muhammed ağa. Şuna näme diýjeksin? Şu da şol göde demokratiya diyen şu. Demokratiya diyon iktidarını geyinim etmek, ortlayıp yara bula şeytan bire okunuyor. Gurrun demokratiya halk öz hükümet yol başçılarını belli, islerlik vakt ayırıp bilmeli, oğurluk ettirmeli, kanunçuluğu hormat koydurmalı. Halk şunu oğursa, şuna demokratiya diyor. O yankı halkın neyli fikir etmekten o bir kulturu ol, özleri her halkın öz addelini öz yolu bile gidiyor. Şol için bize gerek şu, yurdumuzda öz yurdumuzu özümüz dolandırmalı. Halk hemen adın iyeti. Halk hükümet yol başçılarını oğurluk etmeye ruhsat vermeli. Metbuat azatlığı bolmalı. Azat taylovlar bolmalı. Sudyalı, adaletli suutları kanun esasında çözer yanak, hükümette taylayan adamla taylak koymalı. Halkın öz taylamalı. Her oblastın öz bütçeti özüne gitmeli. Aşgabatı arkada vurdurmak için gitmeli. Şun yanak boldu yurt ötüye. Halk devletin olmaya, devlet halkı olmaya. Devlet halkın behafiyeti şunu işliyor. Şey. Doğru. Muhammed ağa, men yine bir açık video görkedeyin, ünsörün. Şu yerde yine görüşüňiz ýaly. Hytaýyň WWP'si, yani öndürüp, hem öndürýän hem içine aýan puluň jemi yine 37 trilyon dolar. 37 trilyon ünsörün. Amerikaň bar aýlanýan puly 29,17 trilyon dolar. Mysal üçin, indiki yani şu 3-nji bolup gelýän şu Katarda India 16 trilyon dolar. Ondan soň Rossiya yani 6,91 trilyon dolar. Ondan soň Yaponiya 6,57, ondan soň gelýär yani Germaniýa 6,02, ondan soň Braziliýa gelýär 4,7, ondan soň gelýär Indoneziya 4,66, ondan soň Fransa gelýär 4,36, ondan soň yani näme gelýär? Велика Britaniýa. Men diýjek bolýanlarym, ünsörün, şul ikinji topordaky adam, yani Amerika, yani WWP 29 trilyon, 37 trilyonluk adama sansa değerli yani boşuna koyuyor. Onun beter Xitay, beter siz 10% koyanmasanız 15% koyasıp yani hem petroluna, gazına, traktörler, encamlar ve başka dağıtlara hem dağıtlara yani stavkanı kaldırıyor ve yürüytü, liti bataryalar etmek için içinin yani
metallaryny gaty gerekli şunkuny metallaryna gadagançylyk goýa Amerika ýüklemäge. Diýmek Amerikan tehnologiýalaryny ýa-da tehnologiýa boýunça täze zatlar öndürjek bolsaň, şoň ýanky birinji materiallar ýok, birinji öndürilýän ýanky çyýmal ýok. Ine şoňa da zapret goýýar. Şol ýaly şunkuny men diýjek bolýan zadym, hiç bir döwlet, başga döwleti basyp almany hiç ilmany ýok. Sen basyp alanynda onuň ekonomikasyny götürmeli, onuň ýanky hemme logistikasyny normal, kanallaryny, ýollaryny, dekeşlerini, kabellerini, telefon, internet hemme zatdan gurup bermeli, sosial ýanky obyektler bolmaly, balnitsalar, poliklinikalar hemme zat saklap durmaly. Üpçün edip durmaly, bir topar investisiýa edip durmaly, okutmaly, bilim bermeli. Gara amatly däl. Häzir amatly öz ekonomikany östürüp, haritler öndürüp, şolary satyp, olardan pul almak amatly. Şo dünýä geldik. Şoň üçin şunkuny ya fizik uruş, ýanky goşun alyp uruşup, ya da targow uruş, ýanky ýaly Trump ýaly stavka prosentler goýmak hiç ilmany berenok, hiç ýanky netije getirenok diýjek bolýan adam. Indiki video zerdeliň ýene bir video Amerikada häzir deport edip dur. Amerikada nähili adamlar öz emlegini gorýar. Ünsörüm. Ýürüýte spesial Paris bar ýa. Hani dokumentlaryň görköz ödem Texasda bolup geçýär. Nämen ba berde ýanky migrantlar barmy ýok diýip gelýär. Serdiň nähili reaksiýa berýär Amerika halky. Now we can all get down. What's up? We're not getting down. I think. Okay, so get the fuck out of my property. Why don't Şey diýär. Ýok bolşýardan niýe? Ödem söýüp aýdýar. Bu men yerim diýär. Bu men ýanky частный hojalygym bar ýok bolun diýär şu ödem. Ünsörüm. and just discuss the best route. Please do. Get the fuck out of my property. And listen here. Okay. Hang on. Fair deal. Barın ýok bolun Trump'yň andyram. Men частный yerim ýok bolun şu ödem diýär. We'll go on the other side of the fence. We'll call the. Hang on. I ain't talking to you. He's the boss man. So I'm talking to you right now. I'm gonna put my dogs in check. You put your dogs in check. Them fucking gates are gonna be closed. I better not see anybody in my goddamn property. Because if I do, you can't. Don't make a threat. Don't make a threat. Don't make a threat. We're on camera. Don't make a threat. Bayram bize eşdiýärmi? Bayram ýok edýän. Bayram barmy berde? Bayram? Men eşitýän Murat Kurbanov. Oo, eşitýän. Gözeley. Çok güzel. Terjime et bilýärmi ýanky diýilýän zatlary? Tercüme men diýär, men zatym yerimde. Näme sen edýän? Bar git şordan. Ha. Ne görýärmi TikTok bile kömek edýär. Terjime şotyr. Bayram. Ödem Texasdan mı nereden bilemok? Ýöne şu taraplardan. Ana yakın men aýdaýyn. You put your dogs in check. Them fucking gates are gonna be closed. I better not see anybody in my goddamn property. Because if I do, you can't. Don't make a threat. Don't make a threat. Don't make a threat. We're on camera. Don't make a threat. I ain't making no threats, but I tell you what, you step in my property unwelcome. Don't make a threat. On that fucking cameras out of here. Listen to your boss. Han terjimetler han näme diýär? Bu diye men berde başlık, bu men yerim karoçi. Aa, ben hoç nime olsam, yapık olsam, açık olsam, deniz dat bar gidin berden karoçi. Hakkınız yok berden karoçi bolma. Bolmasa prezidentin kararı var. Ýöne bu konstitusiýa, bu bilen soň konstitusiýany men territoriýama girmek bolanok, ya prokurorun sanksiýasy bolmaly, ya başgaça girmek bolanok diýip kop goýberýär. Bolmasa yaragly bolar. Bayram salam, Bayramcan näinli? Bizim aktivistimiz var tuvalemedin. Erkek oğlan Bayram. Tuvalemedin Bayram. Haçanın nertesine işte bak, beğendim tesine işte Bayram. Ba. Olar TikTok'ta. TikTok yaşayıcıları. Biz YouTube yaşayıcılar. Yine salam aýdýar Muhammed ağa sana diýeriz bilen Bayram. İndiki videoda görelim. Ondan men Muhammed ağadan. Burada bu Amerikanlar şu vakt var ya ses verenler. Puşman edi otyr şu vakt var ya. Trump'ın sesini berme. Biz kime ses verdim? Men öňüme aýdym, ho, ýalňyşmaň. Bu bir maşyn. Ünslerin ine deport edip ýöler. Armiyada deport edýän adamlar utanyp ýanky Amerikan baydagyny aýryp, gara baydak goýýarlar. Bize gynanç baydak diýip biz
Neme diýip men gördüm käbir polisler öz jetonunu goýýar. Men işlejekkä. Men adamlar deport etjekkä bir kanun prezidentiň bir kanun karary men şonu etjekkä diýip ümitlerim. Ine aýrıya Amerikan baydagyny aýrıya waýenni ödem. Gara tragediýa baydagyny goýýar Amerikan. Ine şu ýaly. Indi şu video ýürüýte Gurbanly Berdimuhammedow üçin we onuň ogly Putiniň itleri Serdar bilen Gurbanly Berdimuhammedow üçin oýan. Ünsörüň ikiňizem ine san tehnologiýasy näil bolmaly dünýäde we näil dünýäde san tehnologiýasy gidip dur. Ünsörüň. Metroda ya poýdan bilemok ine kiçik çağazyk san tehnologiýany ökürýär. Обычно ayna. Metron poýdyň aynasy. Where are we going? There. Where were we from? Okay. So where are we going? Nira barýan diýär. Okay. Inilah potret kecanggihan keretanya China, guys. Bahkan kata gejalanya adalah layar sentuh, guys. Ödem interaktivni, живой. Ine hormatly vatandaşlar biz size görkezdik. Türkmenistanda bir kezzap bir Gulam atly Gulam Kliçkaly bir kezzap akıllı şäher gurup pullar oglayan bolsa ine Hytaýda realna akıllı metro, akıllı poýuz gurup ýanky adamlara hyzmat edýär. Ine şun tapawudy şondodur. Türkmenistanyň kezzaplarynyň tapawudy we hakyky döwletini ötürýän tehnologiýalar, san tehnologiýalar ulanýan we akıllı şäherler, akıllı metrolar, akıllı köçeler gurýan döwletler ine başga hileler. Şoň üçin men her wagt amalýan bizde döwlet ýok. Bizde prezident diýänimiz bir abloşka, aňarsy boş baklaşka. Bizde milli lider diýän bir hakyky milli ogry. Biz döwletimiz ýok. Biz kaçan biz döwletimiz gurar. Kaçan biz şu döwleti elimize alars, halk bolup kaçan biz açyk taýyolary bütün Türkmeniň taryhyna geçirip biler. Ine şu soragy size berýän hem TikTok'ta hem YouTube'da ýazyn kommentariýany. Muhammed ağa, indi siz kommentary beriň, oňsoň TikTok ýanky aktivistlerden soraly. Olaryň pikirlerini aýdyň aly. Neme yani oğlum bir soru verdi. Filistin'le bile ne işimiz var bizim gipte. Gözde vatandaşlar. Şimdi bir men öz nemem öz karayışım. Men çağalıktan Filistinlileri kollak geliyor. Menden köp kollanım yoktur şolara. Men hem partiyamın bir nemeleri yol başçıları şu tada Filistinlilerin lagerlarına partizanski uruşu öğrendiler, İran'a geldiler. Ara şol için bir topordat bilen seviyazın olabilir. Şimdi ben ne mi diyecek olayım bende? Şu İsrail bilen Filistinlilerin davası hem işe bak. Yani 80 yıllarında şu atlım doğru. Şu da eğer düzelmese de şu regionda hem işe istoşnik biz paryadan. En şu men ýa aýtdym ha, benim partiyamyň yol başçyları şu taýda partizanski uruş öwrendi. Şolar häzir hem etýärler şonu. Häzirem bir döwletiň için bulaşdyrjak bolsalar, şonu ýanak adamlar näme edip şu taýda uğratýarlar şonu. Olara başga döwletler pul berip, olary yaraglandyrýarlar. Şu regionlarda hemişe uruş döretýär döwletler arasynda. Şu sebäpden Filistinliň meselesi adalatly kanun esasında çözülse, iki halk birbirinden komşu olup, ikisem östele yurtlu öste şöyle bizim hemme şöyle yönnek devletlerin peydasına. Şu sebepten biz şu tadaki dava parakatçılıklı, adaletli çözülmesini ben özüm talep ediyorum. Yöne her bir teröristlik hareket hiç vakt kovluğa getirir. Şol için teröristlik hareketlerin metot görüşleri men karşı. Şu noktayı nazardan hemen şu mesele teretyen şu zada basım çözülmeyini arzu etyen hükmen hem çözüler hem gidecek yerim yok.
İsrail halkım Palestin'le de ikiden bilye. Uruş bilen şu tadak meseleleri çözüp bulana. Şunu olmuş. Muhammed Ha. Ağa size sorak var. Aydın. Buyurun. Muhammed Ağa Çeçenistan'da birinci, ikinci vuruşunda 400 bin halk öldü. Rusya dövrde şu zulüm edende hiç kim goldap çıkmadı Müslümanlara. Ne için şu vakt hem kim çıkı başladı, gurla başladı İsrail'e karşı. Şunu aydın. Ha, gende vatandaş şol doğru. Şonun doğru. Gende şol için gende şu meselelerini men hemişe İran devletine aytgan. Ey haramdada İran'dakiler Palestin deyip onlara pul veriyorsunuz, ragatka bilen İsrail sallatları şu tayın bulaştırıp diyorsunuz. Siz Kitay'da neçe milyon Uygurlu türme lagırlarına, mescitlerini yıkyanlar. Ya Çeçenistan'ı hemen şuna mı aytgan? Çeçenistan'ı Putin, şu an Putin'in götüne girecek oluyorlar baştan. Kardı şu halkı. Olur kollarda. Ne için? Ya mesela o nemede nerede neme var ya neme adi nemede vallahi Indian anırsında bir yerde Bermede Müslümanlığın ovalarını otladı. Birinin sesi çıkana. Hava ten aytiyanın doğru. Şol için biz şulan hemmesinin sesi olmalı. Şu tadakilerin hemmesinin meselesi çözülür. Şol için adam hukuklar deklarasyası doğru yerine getirmelilik demekliğimiz şu meseleleri adam hukuklar deklarasyası esasında çözülmeliğini talep ettiğimiz. Xitayda Uygurlar, Türkçüler. Aytı oğlum. Hava ayttım hava. Diğer sorun var mı? Ya açıkladın var mı? Muhammed abi yine bir sorak var Muhammed abi. Ha? Afganistan'da problema doğurdu. Niyazov açtı. Afgan halkları aldı bize çağırdı. Komak etti. Grajdan halka. Yani şu komşu var Palestin'daki. Yigipit var, Livan, Yardaniye. Onlar ne için şu zatları açıp zatları karşı almadı Palestin'in halkı? Şunun cevap var mı? Gönde men tağa bir daha edeyim. Men onun köprek daha da edeyim tağa. Gönde Palestin halkını hatta Yigipt kabul edene. Ardenya kabul edene. Arap devletlerinin hiç kaydı Palestin halkını kabul edene emigrasyon. Sebebi şöyle geldi probleme döneceğini biliyor. Göne Berdi Muhammed'in hadir. Dünyanın yüzünde gönde Bayramcan gönde dünyanın yüzünde bir Türkmen devleti ve afitsalını onun içinde du. Türkmenli olsa İran'da, Afganistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Ortaya'nın içinde ayrı yerlerde yaşayan. Şu Türkmenistan devleti afitsalını bololluğu için onun devleti bolmadık milletler için yürüyte programması var. Şoları okutmak, öğretmek, kadr yasamak, bir tofar finans veriyor şolara. Bizi men İranlı Türkmen, Oğallı Türkmen bu haramzada şolarda da mahrum edip otuyor. O kömeğin var bir yerine dıktın. Şolarda da mahrum edip otuyor. Sizin Türkmen devletiniz var, barın şondan talep edin. Şol için Türkmenler, bütün dünya Türkmenleri şu haramzadalardan dinmeli. Ta özleri hak hukukuna iyi çıkarıyor. Kolu var ya, doğru değil mi? Diğer sorun var mı senin? Benim sorum. Aynen. Bizim de bu Türkmenistan'ın haram kan münafık prezidentini ayırmalı mı ya da düzeltmeli mi? Biz ne etmeli? Bizdin ayırmalı ya, onu düzeltip olmuyor. İkisem kezzap, uturun kezzap. Putin'in itleri, onu ayırmasak. Biz tutsak etmeli. Eyyem edin hemme cezalarını biz vermeli. Eden hemme yankı kanun bozan zatlarına biz cevap veremeli. Eyyem olur tutsakda olmalı cinayetçi adamlar. Onu elten kaldırmalı. Bir adam cinayet etse ne kaldıracak? O bir günle, 2 günle
17 ýyldan bäri Gurbanly kanunlary, konstitusiýany bozup gelýär. Pullary uğurlap Yine bu gelýär. soru var Murat Kurbanoviç. Men bu soru Muhammed diýip çağımıza bermek isleýän. Yani Türkmenistanyň meclisiniň başlygyna garşy görüşýärler. Ýöne Türkmenistanyň prezidentine bolsa ýüzlenmeýärler, ýalbarýarlar ve onu düzeltmek isleýär diýerler. Bular ýaly hereketlere nähile garaýşyňyz var meselem? Göde neme diýeriş Kerimcan göde ben bir daha daýdaýyn da. Ben halkda, halkyň içinde o molla we hökümetiň içinde bir mesjitde eýe bolupdy. Şolam gelip merhametli prezidentim şu halkym namaz okumagy da diýmediyse biz şonam bolduk. Goý diýerdim merhametli. Biri çağaz türmede ýaty, wezir çekýärdi. Prezidente näme diýdi? Hudaý tenlip hat ýatdy. Şoňa ardyny ýetirjek bolsa, olam bir göreş. Şol üçin hökümete karşı göreşlik, ýurt düzeltmege urnak göreş, ol uly sferany boyun nemetýär. Ýöne menem, senem bilýär. Biziň halkymyzyň öňe çykan adamlarym bilýär. Belan körügi şu haramzada tohum. Şulardan diýin bana. Şulardan diýmasa hiç wagt ýurt düzelip bolmaýar. Inni şu düzelmek, şulary yaragalyp terör etmekden başlap ta yaraglyk gol-golun turup başlamaktan, perevarot etmekten, başga döwlet hüjüm etmekden bolup bilýär. Ýöne şularyň hiç gaýdyny biz gollamda. Şularyň hiç gaýdy şu ýolla bilen gelenden hiç bir halka şu nesellik tarih boýunça azatlyk getiren. Ýöne halk massawy hereket edip başlady. Asnamnoy massa halk şeýle güýjüň deňrek bolup göreşse onu ýanaklaba üstünlük kazanır. Ýöne individualy giýden terörçilik ýolla bilen onu ýanaky hiç ýok peýda etmiyor. Şol üçin biz halkymyz öz ýurduny eýe çykjak bolsa, halkymyz şu saznanyýa yetmeli. Bizim problemamız şular. Şunu ayırmasak hiç bir zada yol yok ýurdun içinde etmäne. Soňky üýtgeşiklerde de öz akly, ukypy, öz kuwaty bilen ýurt düzeltmege aktiv halkyň gatnaşmagyny bir gadammaly. Inni bir ýurdumyz parahatçylykly şu prosessen upravliýat geçirjek bolsa, biz dürli variantlar gözüne tutmaly. Eger şun kun biz berdi Muhammed'e diýsek, eger etdi, o etmeýär, bilýärem etmeýär. Haramzada berdi Muhammed. Eger çağana hormat goýýan bolsa, öz eje kakan kabyryny şu tadan dargatmajak bolsa, eger çağalan gırdyrmajak bolsa, Gaddafi ýana, beýleki diktatorlar ýana şolum günne doşar bolmajak bolsa, şun kun azat saýlaw geçirdi git. Biz Türkiýe'de dağıtı oturmayı berendattan ber etme eger kanun nemeden bolsa biz nemeden adaletli suud ederiz yöneten adar berdirmer yani edeylidir eger şonu kabul etti onda biz şonu isteger bizim yurdumuza berdi. Çünkü biz arancak olamda biz yurdumu düzeltecek. Şoňa dürlü ýolla bilen dürlü metotle bilen her adam haýty ýol bilen şol urda buradan etjek bolsa şoňa hawa dowret ýa-ni. Barsik gerek. Haram bol wara, lewapdan haram bol. Şeýle maskara etmesem bolmaýar wara. Yo, oru ýaly neme? Häzir Muhammed aga TikTok'ta bir topar botlar bar. Ýanky ünsüren bolsaň Gurbanlyň, Serdaryň ýürüýüşini goýup, saat goýup zat ýürüýte. Nemede Türkmenistanyň MHM gullugyny informasiýonly bizapas ýanky näme şol kiber bizapas diýip gruppa döredildi. Bular TikTok'ta aktivistlere topulýar, çykyş edýän efirlerini bozýar. Efir gidip durka reklama ya neme reklamasiýa edýär. Şu ýa botlar Ermeni, Türkmenler, Ermeni. Şeýlemi? Şu ýa şol adamlar bar ya, birinciden nämen subut etýär? Men bi wejdan, bi namyz ýurdumyň dönügi diýdigi de
Tamam. Eğer yok, şu de deyip şunu kabul etmese onunla gelip bizimle otursun. Bizim aytyan da admedim, bu şu niye ancak da değil. Ne doğru oldu gel aytın bir şon tarafına geçecek. Tamam. Eğer yok, bizim aytyanımız doğru aytmağa çoğu olmasa, onunla aytmayan bir binamız, özüm satan adam, güt veren haramdada adam deyip öz aydam oluyor. Şolu da şolu. Men bir zada ünsördüm de Muhammed ağa. Şu Gurbanly zamanyň adamlar da arkada zamanyň adamlary, arkadan aktivistleri türkmençe bilen oğlum. Dine ejen bajyň beýleki. Şunu birinji öğrenmeli. Adamlar men pikir alyşyp Kurbanov, onlar var ya 1948-nji ýylda yer titremeden sonra Aşgabatda göçürilip getirilen Ermeniler. Indi Ermeni bolsun, Türkmen bolsun, sen Türkmen efirine girdinmi? Gurleşmäni öwren. Adamın pikir alışmanı öwren. Entek o zatlardan geçmeli, bu ösmeli. Şu Gurbanly idiot ýaly, şunu ösmedik de, ondan näder biz? Biz olarla gepimizden yok isterdim. Yok, dinimizden dende, alyp barýan ýolumyzdan dende, Hudaýymyzdan dende. Ine hormatly watandaşlar, şu gün biz efir etdik. Efirin başynda biz size Kirki şähernäki Bayram atly 92-nji ýyllaky bir uçuskowyň edýän kezzapçylygyny okuduk. Men ýene bir ýatladýan Türkmenistanyň içeri işler ministriniň, polisiň ministrine ýatladýan sizin adamlaryňyz bizim halkymyzy talap ýörler. Ödem ofitsialna, ödem talanda da sizin adyňyzy we Serdar Berdimuhammedowyň adyny berýärler. Ine biz näil size garamaly, biz size näme diýmeli? Talamançy ministrmi, ya talayçy ministrmi, ya kezzap ministrmi, ya polis adam hukuklaryny, hak hukuklary gorayan ministrmi näme diýmeli? Özüňiz jogap berin. Öz ýoldaşynyň öňünde. Bize jogabyňyz belli. Böküp ýanky Serdar Berdimuhammedow ýaly kasam içersiňiz. Kasam aýdarsyňyz. Ýöne özüňize jogap berin ýanky ýüregiňizde. Siz kim? Kezzap bu torun zulüm mi? Kezzap mi? Halka karşı görüşen, giyice onu genosid eden kezzap mi? Ya da hakikattan Türkmen maşgalda doğulup Türkmen edebi taýdan terbiýe alan adam mi? Adam bolýan bolsaňyz, derrew şu zatlar durdurmaly. Sizde adamçylyğa aňarda dursun. Sizde 100 keşp adamı 100 keşp almada ho. Şoýar kezzaplar. Näçe korrupsiýany açyp ýatyr. Türkmenistanyň prezidentiniň aparat prezidentine korrupsiýa diýerler. Pul alyp Serdar Berdimuhammedow bilen duşturýarlar. Mundan beter korrupsiýa näme gerek? Sizin kabinetiňizde, ýa-ni aparatyňyzda günni görüşýän adamyňyz korrupsiýa edip sizin kabinetiňizde etýärdi, size ýarty öle berýär. $50,000 $100,000 çeldi. Öyle maşenik biznesmenler bilen duşturýar. Utanaňyz ýokmy? Başarsaňyz beýleki döwletli ýoldaşlar bilen duşup Türkmenistanyň öňüni açmaly. Ýanky ekonomik tarapdan, siýasat tarapdan şirketler açmaly, bir topar gatnaşyklar urmaly, Türkmenistanyň ýanky eksportyny güýçlendirmeli. Şonu birleşmeli, maşenlik bilen duşup pul alyp gelip ýerde ýanky TikTok'da da muňa MHM gulluklar goýýar, ýanky Türkmenistanyň prezidenti. Kim sizi belledi Türkmenistanyň prezidenti? Ine şu ýaly maşenlikler barada prezidentden başlap biz şunu düzeltmesek bular düzelt bolmaýar. Bular aýyrmaly. Aýryp çäre görmeli. Şoň üçin iki san jenaýetçi Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow biz tiz wagtda tutsak etmeli. Hormatly watandaşlar, ýene bir gerek ýatlaýan. Her juma namazyna baryp birigip başlan. Soňky gün birikjek bolsaňyz eýem giç bolýar. Ramazan ayet bayramına barın hökman. Şo ýerde içine goýulmasaňyz daşynda duralýyn. Şo ýerde näme etmelidigini biz soňra aýdar size. Barıp birleşip başlaryň, çözüliň şu meseleni. Ýarym onda çözülýär şu mesele. Her kim bir kiçik ýardym etse, bir 1% adam, Türkmenistan 1% adamy, bir kiçik ýardym etse, bular gaçyp gidýär. Bolmy bolýar? Siriýet bu detde çüýrüklüğüne. Özünden dargada. Ine şu ýaly watandaşlar şunu bilen biz efirimizi gutarýar. Muhammed ağa aýtjak goýjak zadyňyz bolsa aýdyň häzir. Öyle sağ ol Murada, sağ ol aktivistlerimiz. Kurban sesim var ya mütne. Sesim var ya häzir. Bar ya bir-birden size söz berjek. Gyssanman ýaşulman maşgaly Muhammed ağa. Ya men hem aktivistlere sağ olsun aýdasym gelýär. Dowam edin. Şu ýol dogurdur.
etýän işiňiz hakdyr, şular taryhy zattır. Iminde siz ýarak adamla bir ýurdu ütgetýändir. Şunam taryh subut eden, hemmemizden bilýär, ruhdan gaçma, hemme zat biz bilen. Geljegem biz bilen. Şol üçin tag bolmurada men çykýan ädir, gitmeli bir ýaga. Bolýar, sag bolun. Bolýar, tag bolun. Menim goşlayan aýdan sözlerimize inni diýilişe söz berýär, diýiliş. Söz söz. Muhammed ağa, bir sorak var size Muhammed ağa. Aha. Bayka, bir minut. Hemme zadyň öz tertibi bar. Diýiliş aýtyn, otaň sana söz bereriz. Muhammed ağa, bu hukuk goraýjylar häzirki wagt Gurban ula garşy görüşmeklik üçin çıkanlaryň hemmesiniň şahsy maglumatlaryny almak isleýärler, bularyň üstünden grant işlemek isleýärler we bunuň üçin hem özleriniň hyzmatkarlaryny ulanyp bulary efirlerde wagt etdirýärler. Ýagny bizi ýüz tutun, hukuk goraýjylary ýüz tutun, jurnalistlere ýüz tutun diýip allamrad reklam edip başladylar, hukuk goraýjylary reklam edip başladylar. Ýagny bular ýene-de halky oýuna getirip raýat biznesini etjek bolup başladylar. Şo zatlaryň öňüni almaklygyny haýyş edýän sebäbi bular 2021-däki oýunyna başladylar. Biz yeňer. Halk hemişe yeňýän, urun tapýandyr. Päsgelçilik köp, duşman güýçli, akmak adamlyk köp. Göne eger biz şunu imanly, göjdanly arassa, öz ýurdumuzy söýüp hereket etsek, kynçylygy çözer. Eger ýurduna bir daha etjek adamlar da ola da aklyna geler, ola da goşulýar. Diňe şu zatda etatir olaýan halkyň ayağa kalmagydyr. Men şoňa ananýan. Halk ýatsa aktivistler arasyndaky dawada köpelýändir. Halk näçe aktiv bolsa, dawala öz-özünden köşeşip gitýändir. Sag bolun Muhammed agam. Bayka, sorag sizden. Söz sizden aýdyrym. Bayka berdim sen. Aydan. Muhammed ağa, sereden Ukraina utsa nähili peýdasy bar Türkmenistana, Özbekistana, Tacikistana nähili peýdasy bar. Azerbaycana nähili peýdasy. Wopşim bizim Sentral Aziya. Birinci sorak, ikinci sorak uruş siz boyunca uruş derdane şu İran'ın sistemasyny Trump döwründe aýyrýarlar mı ya yok? Şunu bir sorak verin. Sebebi men şunu gördüm. Ulakan bomba verdiler. İsrail'e. Ecesi bomba diýerler. Bilýän. Gönde men birinci Ukraina meselesi eýem praktiski Ukraina utdy. Putin 3 yılın içinde maksadyna yetjekdi, dünýäni boyun etjekdi, Ukrainany boyun etjekdi. Inni 3 yıl 1 milyon ogulay soldaty öldü, ekonomikasy dargady, dünýäniň ýüzünde absolutny abry ýok. Inni hiç ýerek absolutny wliýaniýet ýok. Ola Siriýede 37 milyar dolar çykdajetdi, götüne çygym gowdular. Şol üçin ortaýa eýýäp utturdy. Inni tehnika, ortaýa inni Putini boyunna ýük getirmeklik bir mesele. Onu hiç kim edebilmer şuun. O belli bir da sebäbi on eline ýadyrny ýarag bar. Onu etjek bolsam dünýäni onda göçürmeli. Şol üçin dünýä bana ören akylly patgadyt etýär. Bir şapyk gorup agdyna tüýüj berýärler. Şeýtdirgen Putin ädir utdula dünýä. Inni şu uruş haýsy etapda dursa da Putin utturdy. Bir inni wliýaniýeti näme? Inni Orta Aziýadaky diktatorlar da şun ortaýadan onu dünýädäki öňkü işläp duran mehanizmden inni haýırlanyp bilmeýär. Şo ýany diýerişiň aýtýany bar, şol öňkü döwür. Opozisiýa diýip göredilen partiýalar, pravozaşy hemmesi ort diplomatlarynyň däherlenen zady. Şolaň hiç gaýdy Türkmenistanda birda ütgedeýin diýip göredilen zat däl. Hiç gaýdy. Ola oýun etmek üçin. Ola birden ýurdun içinde ütgeş bolasa birdene ortalan zapasnoy kadrlary.
Şol için biz onu eyyem dövüp geçtik. İnni ortiyet inni önkü kartalarından dünyada Orta Asya'da oynap bilmiyor. Şun haberlerde eşten oradan Azerbaycan Putin'i Suud'e veriyor. Ortaya değil. Gödevine getirin. Şunu 5 yıl mı ne önce gödevine getirip bilerdiniz. Hiç gödevine getirmiyor. Şun Suud'e verdiler. Ermenistan çıktı. Tacikistan ortayadan karşısında deputatlar çıkış ediyor ortaya. Kazakistan'a inni Moskva benimki diyor. Bir ne hemen anlatıyor. Şu atlan hemmedi. Orsun biliyaniyeti eyyem dövülli. İnni yok biliyaniyeti. İnni haiş bilen şolar saklayacak oluyor. İran'ım eyyem ortaya dönü inni. İnni o atlardan geçti. İnni bir şol için Ukrayna utmağı ya Ukrayna hadir parakatçılık bolmağı şotada uruş yatmağı Ukrayna ösmeği göne tesiri var Orta Asya'nın azat bolmağı. Bir mesele. İkinci yankı İran meselesi neydi? Gördü. İran meselesini İran inni önkü 7. Oktyabr'dan 7. Oktyabr'ın önkü İran der. İran hemen adını yitirdir diyor. Ön İran bütün dünya kovtalıktıydı. Hezbollah'madı. 20 tane eline yaraglı raketel armiyası bilen Fatimiyun, Zeynepiyun deyip Siriyan Çinnet, Beşar Asad'ı taklap duran armiyası vardı. Pakistanlardan, Oğallardan, Şiilerden, Döre'den armiyası aylıkları taklayan Nemede Yemen'ne Husitli vardı, yarak verip de praktiski olam dargadı. Yani Irak'ın içinde İran'ın Irak'ı taklap durun. Varuzyonlu toporu vardı, İran armiyasını taklap durun. İnni olan hemmesi devletin kontrolüne geçti. Hezbollah polnusu dargadı, kontrolü yarağı, Hezbollah bar yaraklığı Livan'ın armiyasının eline geçti. Şol için İran praktiski sami ıslabı vaktinde şu an. İran'ın öz içinde de masштабный krizis. 99% merdum halk hemmesi nitolka narda yirgenç bilen hükümet ederek. İnni İran'ın bir yadırni programması var. Şu bütün regionu kovuplu. Eğer İran yadırni yarak yatada regionu hiç gün vermiyor. Şol için Trump'ın birinci Avrupa İran'ın yadırni yarak meselesi raketni programması olara ulu problema İsrail'e başka da atma. Bula her ne ettirip İran bilen uruşmanı İran'ı yadırni yarak yasamanın önüne geçecek oluyorlar. İran'ın raketni programmasının önüne geçecek oluyorlar. İsrail oldu. Şu atlem İran'ın en ıslah bu vakti. Eğer şun kun İran'dan dinmezak, onunla hiç vakit şu moment bizim elimize gelmeyedi, İran'ı bambit edecek oluyor yadırını programlar. Saklaşan yedi, hem yadırını demelerini, proyektlerini bambit edecek oluyor. Bir dediği İran'ın hükümeti gittiğinde, İran'ın hükümetini dine İran'ın halkı ayırıp bilir. Hiç kim İran'ın üstüne İran'a güç bilen saldat olup çözüp İran'ın hükümetini ayıracak olayan yok. Yani eğer İsrail bambit etse onu İran'ın halkı ayağı alar. Şol için şu da ikili birbirine bağlı. Yani dünya hükmen İran meselesinden dinmalı. Eyyem 50% dindiler, innem kalanlarım dinarlar. Hem Putin meseleden praktiski dinli. Inni Putin'in gücü yok. Putin'i indi şu atlam uruşu yatırıp var hani çözdü falan yere çözdü. Şunu eline ne mediysen haiş ettiğim etmeye. İnni ökündü Putin. Şol için Putin ö terbiyesini aldı. Ort halkım. Şu uruş yapsa Putin ayrıya. 1 milyon halkım kırıp neyme adamlar. Bütün dünyada bir avro olup neyme kazandım. Halkın o adam ayrı. Ort halkım akmak halktı.
Sağ olun Muhammed ağa. 2 saat oldu bizim çıkışımıza. Hawa benen gitmeli şol için ine du kafein kakı otil. Oğlum, Lindam rakı Abo, başı alın. YouTube'daki ildeşlemez öyle. alın. Sağ olun, sağ olun. Kolya sağ ol da. Hani sava turun sağmanca gedin bana tuvaleme bizim vatandaşlarımızdan kimin kimden tanap başladılar. Her bir Türkmençe gurlu yani, her bir Türkmençe komentarı yaz yani, her bir özünün derdini beyan ed yani, kimin kimliğini tanap başladılar. Sebebi bunların köpsi astrinlik bilen özlerini aktivist görkezýärler, hareket edecek adamlara yanaşýarlar, bunların kimdigini anyklaýarlar. Bunların köpüsü Aşgabat'ın içinde yaşayan Putin'e hizmet ediyen Ermeni topluluklarından ibaret. Sebebi Aşgabat'ın içindeki ahli Ermeniler, Farslar şu vaatki hükümeti golduyarlar. Bunların içinde hem elbette şu Serdar Berdimuhamedov golduyarlar. Özlerini efirlerde Türkmen halkının düşen hal ahvalına gynanýan ýalak bolup aslında olur hareket edýän şahysları anyklamak isleýärler, kimin kimdigini anyklamak isleýärler. Bunların içinde ayal maşgalalar ama erkek adamlar ama bular zablujdenýa getirýärler, yani oyun gurýarlar, oyun içinde oyun gurýarlar. Emma Türkmen halky bunların hemmesinin oyununu puç etjekdir. İnşallah Türkmen milleti bu zalimleri yok edip Türkmenistan devletinde bağıtlı yaşamaklık bizi yaradan Allah'ım nesip ettirecektir. Hoş sağ olun, sağ oturun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun. Inni beyle diriliş beyle aytıp bolmaz. Hemme Ermeniler beyle, hemme ýanky beyle, hemme halkyň içinde gowy we erwet adamlar bardyr. Şoň üçin men gatol bilen Ermenilerden hem görüşýänler bardyr. Hakyky şu kune Türkmenistan içinde hareket etmeyenler yöne görüşýändir. Buluşlarım, Ermenilerim, ýa-ni nohurlarım, beýlik kiçik milletlerim görüşýändir. Onu näme? Yöne Men görmedim, mara kurban 5 ýyldyr ýekece Ermenini görmedim. Mara Türkmen halky üçin söz sözläp diktatora garşy görüşüp beren ýekece de Ermeni ýok. Ermeni ýany var, manipulýasiýa edip bereni var, kemsedip berenleri var, hökümeti goldap berenleri var. Emma welinem Türkmen halkı üçin, Türkmenler üçin söz sözleýäni ýokdur. Mümkin ýöne o öňe çykýan näler bolýan ýöne badyr, aňyrtynda badyr. Her milletde dürlü adamlar var. Hem golyan hem garşy giden. Hemme millet Türkmenine de, Ermenine de, beýliklerde de var. Neme Bayka hoşlaşak bolsaň watandaşlar bilen YouTube watandaşlarymyz bilen hoşlaşak bolsaň aýdyp bilersiň. Bolýar sağ olun vatandaşlar, can sağlık dileyen size, işleriniz revaç olsun, gum diyen gazel olsun, sağ olun. Ene komentar ýatyryr bolýan. Okey. Onda näme, hormatly watandaşlar, sizin hemmeňizde köp taňarakatyn efire gelip gatnaşanyňyzda, komentar ýazanyňyzda, pikir edýäňizde, biz tanqid edýäňizde, biz dinleýäňizde, biz sizden bir zada garaşýar, aktiv bolmany garaşýar. Biz hemmämiz görüşmesek, Gurbanowyň dewletiň dirilişiň baýkanyň başarjaklary ýokdur. Diňe bilelikde, agdybilikde biz başarar. Gurbanyň Serdar Berdimuhamedov biz tutsok etmeli. Hiç il başga variant bolmaly. Olar watan dönükleri, Putiniň itleri, Türkmenistan talak gelýärler. Türkmenistanyň hemme hukuk gorumaly gullyklaryny zulüm gullyklary edip Türkmen halkyna talap basyşlar edýärler. Bize bu ýaly döwlet, bu ýaly ýol açýar. Şonuň üçin ayağa alyň, tutsok edeliň, gowy döwlet guralyň, Türkmen bütün taryhynda birinji gerek şu ýaly ädimler edýär, gahrman bolalyň. Ine Ramazan bayramyň ýa-ni bayram aýatyna hemmemiz barmaly. Eýýandan juma ýa-ni namazyna hemmemiz barmaly, birleşip başlamaly. Akşamky namazda ýa erteki namazda öz aktivnyslygyny görkezin. Ateist bol, başga dinli bol, tapawy ýok. Bir legal ýagdaýda öz aktivnyslygyny görkezdirjek akça ine şuraýaly. Hiç kim dinlemeň, Allahyny dinleň, özüňizi dinleň. Size geljek gerek bolsa, durmuş gerek bolsa biz herekete ýermeli. Başga variant ýok. Putin'am, Trump'am, beýlekam, eýlekam bize kömek etmez. Şoň üçin aýaklanyň. Şonuň bilen biz efirimizi tutarýar, siziň hemmeňize birinji bilen jan halky arzu edýän we inlik gepleşikleri çelli hoşlaşalyň. Hoş sağ olun.